Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Aydın. Salam Kemine, salam vatandaşlar. Aydın hoş geldin yine bugün. Her 6. gün çıkmalı o planımız boyunca. Geçen hepteden başlamadık. Geçen başlap bilmedik. Bu hepteden devam edeceğiz ve katı mühim, vacip o çıkışlar hükmünde kabul etseniz doğru olur mu kendiyen tomaşaçılar, ildeşlerimiz. Onun önünde sebepleri var. Biz yine şu tayda neme barada gururun etmekçi. Gurucu o hükümet ya da o şu gurucu olayan o köp zatları deneştirmekçi olyas ya da düşündürmekçi olyas. Yani deneştirip düşündürmekçi olyas. O näme üçin gurucu gerek? Nereden çıktı bu zatlar? O ön Türkmenistan'da bolup mu ya da dünyada bolup mu? Şonun ýalyk nemelere jogap berers we iň esasany nädip çykýar? Soň näme zatlara hyzmat etmeli? Nireleri düzeltmeli mi ya da düzeltmeli bolsa? İş etmeli mi? Nähili iş edýän bolsa? Şonun ýaly bir sorawlara jogap berjek bolursa, öňe ildeşlerimiz hem değişli sorawlary berip bilseler gaty gowy bolar. Hem biz hem käbir aklymyzdan çykýan zatlary gurrun berip bileriz. Yani ýadymyzdan çykýan zatlary. Ýa-da bizim bilmeýän entek aklymyza gelmedik bir meseleler vardır. Şo meseleler boýunça da gurrun edip bileriz. Yani esasen şu tema boýunça gidilse gowy bolar. Bu zatlar näme üçin möhüm? Ýene-de möhüm tarabyna aýdaýym. Bu zadyň möhüm tarapy Türkmenistan baran wagty esasen görüljek. Şu wagt häzir hem işläp dur gurucu mejlis diýilen, gurucu hökümet diýilen bir guruluş bar, gurama bar. Hereket edýär, işleýär we köp böyle görünýän däldir, görünmelem däldir häzirlikçe. Yani ýurdun içine baran soň açaçan görüljek. Ine şonda bu zat näme eken diýip gen görmeli däl-de ýa-da näme işe ýaraýar, näme üçin guruldy diýen ýaly meseleler boýunça düşündürşi işlerini geçmekçi bolýar hepde bir gezek we onuň daşynda da dinamik meseleleri boýunça gurucu hökümet nemesinde töwereginde bir çıkışlar hem bolar. Şonuň ýaly çıkışlar etmekçi bolýas. Indi gurucu hökümet meselesi nädip nemetdiğine şu meseleni ortaya çıkaral. Bizim Kur'an nememiz var da vaktimiz var. Ilan edilen vakt var. Şonu täzeden bir ýatlap geçeli. Aýdyň ildeşleri de bir közel täze goşulanlarym belki gören däldirler, görmeýänler bardyr. Şonuň üçin şonu ýaly bir neme etsek gowy bolarmy kendiýän. Indi gurucu hökümet näme üçin gurucu hökümet diýip soraýas. Şu ekrana gelen yazgı vardır. 3 sany madde vardı esasen. Gurulan wagty belli 26 may şu ýylyň 21-nji ýylyň 26 maýynda biz ilan edipdik. 3 sany madde var şu taýda esasen. Şu 3 madde boýunça hereket etjek. Yani bu esasy görünýän taraplar soň bunyň aşağı maddalary hem dörer ýagdaýa görä, ýani şol esas maddanyň nemesine görä, prinsipine görä. Yani hökümet guruluşynyň ilkinji adamy gurucu hökümetiň kabinetini döretmek diýär. Ine biz onu ýuwaş-ýuwaşdan döredýäs. Kän nemetmän alجyraňly bolman diýeli ýa-da ýalňyşmajak ýagdaýlar döretmejek görnüşde. Ýuwaş-ýuwaşdan bolýar. Bunyň hem agzalaryny häzirlikçe biz açyk görkezmek tarapdar däl. Öz islemese şol adamyň öz islemese görkezem jok.
Köp adamam şonuň tarapdary görünmek islenip ýurdun içine baran soň esasy hereket ýa-da iş ýurdun içinde alınıp baryljagy üçin bir möhüm görülmeýär. Ine ikinji maddasy bar, o guramaçylykly jenaýatçy topar, o paragatçylyk ýol bilen aýyrmagyň o tarapdary bolmak we ýerine wagtlaýyn hökümeti getirmek barada. Ine bu taýda 2 san madda geçýär aslında ikinji maddada ýa-da 2 san tema diýelim. Birinciden guramaçylykly jenaýatçy topary aýyrmak. Indi aýyrmak meselesi Türkmenistanda ine aýdyň häzir gurrun berermiken diýen şu wagtda çelli bir saýlaw bolup gelip, owa soňam ýene-de saýlawyň netijesinde giden adam ýa-da hökümet ýok Türkmenistanda şu wagtda çelli. Indi biz şol nämäni döretmeli? Paragatçylykly ýol bilen diýse. Näçin paragatçylykly ýol bilen? Bu işin asyl bolmalysy şoldur. Beýleki görünüşde o edilse, ol ýani döwletiň reputasiýasy diýeli. Her bir döwletiň reputasiýasy bardyr. Ine misal üçin Talibanyň 90-njy ýyllarda Awganistany dolandyrdy. Şu wagtky reputasiýasy sebäpli şu wagtda o näçe biz üýtgedik diýse-de, o hiç bir dünýädäki döwletler, milletler kabul eden ok. Şonu o Taliban hökümet hökmünde. Onsoň wagtlanýy hökümeti getirmek, ine Türkmenistanyň içine baran wagtda gurucu hökümet bir tarapdan wagtlanýy hökümet görnüşinde görünjekdir. Ýani boş galjak däldir. Ýurdun saýlaw bolup, onsoň esasy näme bar saýlawdan öň edilmeli. Gurucu meclis öz işini alyp barýan wagtynda oňa paralel görnüşde gurucu hökümet gerekli howpsuzlygy we üçinçilikleri ýerine ýetirjekdir. Ýani wagtlanýy hökümet görnüşinde bir tarapdan hem ýöne biziň ýagdaýymyzda indi wagtlanýy hökümet näme bolýar? Köplenç o hökümet düşen wagtda, ýani bir işläp duran o döwletiň hökümet düşen wagtda ýa-da ýene bir zat bolan wagtda gelýär. Ýöne Türkmenistanyň ýagdaýy düýünden başga bir ýagdaý. Muňa meňzeş bir misalam ýokmuken diýen daş döwreklerde ýa-da tarihden alsam. Şonuň üçin hem bu ýani wagtlanýy hökümet roluny oýnajak bolýan aslında gurucu hökümet boljakdyr. Ýöne wagtlanýy hökümet onu rolum diýip asaplamaly däl, onu edilmeli iş hökmünde görülýär wagtlanýy bir hökümetiň bolmagy. Ondan soň çözülmeli meseleler we maksatnamalar orta açyk beýan etmek barada. Ine bu adam ine şu wagt dinamik diýip aýdan ýerimiz bar diýen. O dinamik ýerine ýetiriljek mesele. Ýani misal üçin hazyna diýilen bir guramanyň döredilmegi barada. Bir meseleni açdyk soň şonu o döredüwen bildik. Ýani ýurda baran wagtda ine hazyna diýilen bir o guramanyň bar boljagyny o şu wagtdan ýani habaryny beripdiler. Onuň daşynda da indi näme bar? Näme diýilýär oňa? Merkezi bank sistemasy diýildi. Merkez banka o bizim gurmana hiç bir hukukumuz hem ýok, o ýa-da güýjümüz hem ýok diýeli. İşimiz hem däl. Ýöne şonuň gurulmagy barada çağrışlar etmek mesela bizim dinamik nämämiziň içine girýär. Ýani Merkez Bank döremän hiç bir iş adamy hereket edip bilýän däldir we onu gurmaly adamlar hem ýani iş adamlary ýa-da ulu paýdarlar ýani finans nemesine ortağa goýup o şo taýda da bir merkezi ortak bir pul döretmek ýani manat. O manat döwletiň pulu däldir ine. Aýdyň giňişlerini düşündirip berer. Häzir men kän çuňgurdaýyn bilemek o meseleleri ýöne. O manat ýa-da aýdaly türk lirasy ýa-da dollaram döwletiň pulu däldir, Merkez Bankyň puludur. Şo zatlaram näme alsak
Yani nähil çözüleceğini görkezýäsde. Yani bu bizim için bir dinamik bir meseleler. Yani çözülmeli, elmide ama bolmaly. O yokluğunda da şol bize gaýrylandyran meseleler. Yani yine şonuň ýaly nemeler giriş üçin 10 minutdan bolupdyr aýdym uzatypdyr men bugün. Ben sana söz bereýin. Ondan soň şu geçiş nemeler var arada da bir gürrüň edersin. Esasen. Sağ ol Emine. Indi menen birinçi ýanky guruju hökümetten başlaýyn. Näme üçin guruju hökümet gerek? Biz hemişe aýtýas, täze Türkmenistany gurmaly diýäs. Şoň üçin şonu gurjak bir täze Türkmenistany gurup biljek bir institut höküman suratda gereklidir. Gurama gereklidir. Onu näle bolýar? Ine taryhymyza seredip göreýmeli. Kendi bir tarihim der soňky 30 ýyllyk taryhy alyp görüň. Türkmenistan Respublikasy garaşsyz Türkmenistan diýip dörendir. Sovet Türkmenistan Respublikasy garaşsyz Türkmenistan diýip dörendir. Dören bolsa şo taýda şol Türkmenistanyň düýbüni tutan bir guramaň ady geçämeli. Ýogsa näde diýip döredi? Diňe Niýazowyň ady geçýär. Ýöne bir adamyň edip bilýän işimi şol. Näme üçin öňkü şol SSR döwründe ýaşalan edilen ýalňyşlar ýa-da şol döwürdäki aýdaly Türkmenistanyň islemedigi edilen işlere bir baha verilmedi. Täze model, täze bir forma hiç ýerde geçirilen däldir, hiç zat edilen däldir. Edilen zat diňe atlar üýtkedilendir. Atlaryň üýtgemegi bilen oň arkasyndaky mehanizm ýa-da sistema üýtkep bilemek mümkindir. Adyny üýtketmek gerek däl. Mysal üçin Kommunist partiýany Demokratik partiýa diýip adyny üýtketýärler. Kommunizmiň özü bir ideologiýadyr. Ideologiýa diýmek watandaşlar ol bir günde döreýän ýa-da bir günde ýok bolan bir zat düşünje däldir. Ideologiýa oturtmak üçin bir näçe ýyllaryny harj edýän gatullykan işdir ol. Ondan soň oturdulandan soň şonu aýyrmagam oň ýaly aňsat zat däldir. Türkmenistandaky ýaly. Bir günde özem kommunistik ideologiýasy bir günde demokratik ideologiýa öwrülip bilermi? Dünýäň taryhynda demokratiýa öwrülmek üçin ýa-da imperiýalar ýeneleriň demokratiýa gelmegi üçin ene kimine bilýänsiň men indi ýalňyş bilerim ýöne 5-6 asyrýalyk şol gürrüň başlandan 5-6 asyrýalyk göreş dowam edendir. Yani söz azatlığı diyen düşünce devam edendir. Adamların saylap bilme hakları, yani biz saylamalı diyen sözler ya da düşünceler 4-500 yıllap göreşilendir. Şoň üçin şondan soň şol günlere yetilendir. Ýöne nädip Türkmenistanda bir günün içinde şol 4-500 yıllık yolu geçip bildiler. Diňe adyny üýtketmek bilen. Mümkinmi? Mümkin däl. Indi Türkmenistan garaşsyz döwlet ol dünýä kartasynda peýda boldy. Peýda bolan bolsa şol beýleki döwletlere seredip görüň. Fransiýa näle boldy ýa-da oň taryhy var. Ondan soň beýleki döwletler ine Türkiýe näle bolup bildi şu derece. Hemmesine seredip görüň guruluşlary bardyr şol döwletleriň. Düýbüni tutanlar bardyr. Ine şu taryhda açyk ýazylýar, öwredilýär mekteplerde hemme ýerde. Hiç kaçan bir adamın adı geçen ok. Özem bir hili bolyan yankı vakalar, şol vakalar, ina devlet kurmak vakaları bir hili zincirlayın gidyendir. 50 yıl, 40 yıl öz için alya yankı zincirlar. İn sonunda gelýärler şu yere. Ve şoň ýalam devletin kuruluş prosesi diýeýin men ona. Şoň ýalam devletler gurulýar. Devlet gurulan yerinde hökmany suratda birincilik bilen yani konstitusiýasy ýazylýar. Konstitusiýa diýende bärde bir ullakan bir kitap ýalap gözüňize gelmesin. Käbir döwletleriň konstitusiýasy 3-4 sahypalyk bolýar. Gurucu konstitusiýalary diýeýin men. Şol döwür alınan şol kanunlar käbir ine şertler goýulýar, barşy tarap şert goýýar, 4-5 näme birleşýär. Şoň ýaly her hili döwlet guruluşlary bar. Watandaşlar taryhy gyzyklansaňyz öwrenip bilersiňiz. Ýani şol işler Türkmenistanda geçirilmedi. Eger bir döwletin garaşsyz olup kartada, dünýä kartasynda peýda bolup bilmek üçin bu bir işdir. Men şoň ýaly görýän kemine.
bir prosesdir. Öz-özünden hiç zat bolup bilmeýän mümkin däl. Sen bir jaý gurjak bolsaň, hökman suratda şoň fundamenti bar. Ondan soň şoň materialy üçin sen rashod eden ýa-ni serişdeleriň bar, şu jaý guran ustalaryň bar. Olaram bilýänsiň, tanaýansyň. Şu ustayna bu kerpiçini ördü beýlekse, ýa-ni padwalyny remont etdi, biri geldi, ol renkini boýady, şoň ýaly dürli adamlaryň atlaryny tanaýansyň. Bu ýekeje ýa-ni jaý gurmak üçin. Şonam bir adam edip bilýän däldir. Mümkin däl. Ýöne biz döwlet guruluşyndan gurrun edýäs we nämäni görýäs? Niýazow bize garaşdyrmyzy alyp berdi diýen sözlem bilen garşylaşýas. Indi öňe aýdyp geçdim, bizde soramak kultury ýok, hiç kim soranok. Nädip alyp berdi garaşdyrlygyny? Nämeler etdik biz şoň üçin? Ol adyny goýan zadyň işleýän bolsa dünýäni gözüňe etdiň näle bolardy? Ine adyny goýdyň, men kosmosa uçjan diýdiň, sen uçdyň ertesi. Garaşsyzlyk näme diýmek? Ine aýdyň şonam soramaly birinji. Näme diýini bilsek, nädip alynýanlygyna belki bilip bolar. Garaşsyzlygam hiç kili soralanok, bilinenok. Demokratik Parti diýip ortağa çykdylar. Demokratiýaň näme diýini düşündiren adam ýok, öğredilen ýeri ýok. Kim mekdepde haýsyn muallim ýa-ni demokratiýaň näme diýini öğretdi? Öğredilen ok. Ýani Türkmenistan kartada belki bolup biler. Kartada emele gelen olup biler. Ýöne hakykatda Türkmenistan garaşsyz bir döwlet görnüşinde gurulmady. Men näme üçin garaşsyz bir döwlet görnüşinde gurulmady diýen sebäbi, eger haýsam bolsa bir döwleti Amerikanyň häzir ähli güýjüni toplap, şol Amerikada bir adamyň eline şol güýjü berseň, ol bir adamam ele geçirip bolýandyr. Bir adamy iki adam ele geçirip bilýär vatandaşlar. Ondan soň şol iki adam tutuş Amerikany ele geçirip bilýär. Sebäbi Amerikada hemme güýjü bir adamyň eline tapşyrdylar. Ony hem iki adam ele geçirip bilýär. Ol düzgün şoň ýaly. Bu tebii bir kanundur. Indi döwlet, bizde döwlet düşünjesi we hökümet düşünjeleri, döwlet bilen hökümet ikisi sinonim ýaly ulanýarlar. Ýalňyş bir zatdyr. Düýbünden ýalňyş zatdyr vatandaşlar. Hökümet diýen zadyňyz ýa-ni Türkmenistanyň içinde işgär adam, hazynadan olan aýlygy güllügi tölenýär we olar hyzmat edýär. Sen konstitusiýaňa hyzmat edýän adamlar, ine şol topar hökümet bolýar. Hatta konstitusiýany ýazyp bilenok, üýtgedip bilenok, teklip berip biler. Konstitusiýanyň şu ýerinde şuň ýalyrak bir kemçiligi bar, düzeldilse şuň ýaly bolar diýip teklip berip biler. Hökümet ol teklibi diňe hökümet däl, beýleki vatandaşlaram berip bilýär. Ýa-da jemgyýet berip bilýär, halk berip bilýär o teklibi. Yani konstitusiýada ýa-da konstitusiýanyň içinde aýdaly ine bilim sistemasyna değişli bir yeri var olsa, şonu bilimdäki ýa-ni universitetler bolsun, beýleki tehnikumlar, ýeneler, mektepler şolaram bilelikde şol teklibi berip biler. Kime berip biler? Hökümete mi? Ýok, hökümete berip bilenok. Hökümete näme üçin bersin? Hökümetiň elindäki zat däl konstitusiýa. Meclise ýa-da parlament diýeli, şoňa berip bilýär. Indi parlament var. Parlament kanun çıkarıcı ýa-da kanunlary şol düzenleýici bir gurama ne ýa-ni aýdysmaly olar konstitusiýany yerine ýetirmek däl, şol konstitusiýanyň içindäki ýa-ni tertip düzgünlerini şekillendirýän bir topar. Olaram dinamik diýsegem bolýar aslında, bir hereketli, dowamly. Indi parlamentin içindäki adamlar, parlamentin içindäki deputatlar, ýa-ni halk tarapyndan saýlanyp bilýär, diňe şoň ýalydyr konstitusiýa. Haýsy döwletiň konstitusiýasyna seredip görüň, ol näli diktator diýseňiz hem şol ýerde halk tarapyndan saýlanyp gelýän wekiller, şol taýak parlamentde işläp ýa-da deputat bolup bilýärler. Indi halk tarapyndan saýlanylsa diýsek, käbir döwletlerde göni parlamentde deputatyň özü saýlanyp bilýär ýa-da özüni hödürlep dalaşgär bolup saýlanyp bilýär. Käbir döwletlerde de halk partiýany saýlaýar, partiýada şoň näçe prosent ses alan bolsa, şol sesine göre parlamentde yer eýeleýär. Aýdaly 30% ses alan olsa, parlamentiň 100% diýip alsaňyz, içinde 500 ýa-da 600 san deputat var diýeli. Ol hemişe näme 2-e bölünmeýän san bolmaly, ýalňyşmasam. Şoň ýaly ýagdaýda da ol partiýanyň özü şol alan prosentine göre
parlamentde şol yeri alıp bile ve öz adamlarını yerleştiriyor parlamentin içine. Yani öz adamlarını yerleştiriyor diýende de kanunda şoňaly kanunçylykda şolaram ýa hökümetten goramak üçin olan saýlaw wagtlary başga dengelýän däldir. Aralarında 2 yıl ya da 3 yıl şoňaly tapawutlary bardyr. Täsir etmesin diýen maksat bilen şol zatlar goýulýar, gora goýulýar. Döwleti ele geçirmesinler ya da belli bir Hawa, topar. hawa döwlet ele geçirmesinler. Indi bular aýry-aýry guramalar. Indi ýene ýanky kimiň aýdan Merkez Banky bardyr. Döwlet bolýan bolsa Merkez Banky bolmaly. Merkez Banky mysal üçin Türkmenistanyň Merkez Banky diýen bir düşünje de ýokdur. Türkmenistan Merkez Banky bolar. Yani Türkmenistan'ın pul birligine näme öndürýär diýelim, öndürýär diýsegem bolar, öndürýär şoň tertip düzgünlüğüne, ýa-ni bank sistemasyndaky regulation näme bolýar? Ine şol işleri amala aşyrýan guramadyr. Indi siz ýa-ni hökümeti bir gyra goýuň, mejlisi bir gyra goýuň, Merkez Bankyny bir gyra goýuň. Näme de var, ýadymyzdan çykaran ýerimiz Kazyet var. Kazyetem hiç kaysına boyun eğen bir gurama däldir. Kazyet. Ýa-ni karatelni organ diýip geçe. Olam näli işleýe? Diňe kanun esasında, ýa-ni konstitusiýa esasında işleýändir kazyet. Kazyet buyruk alyp işleýän bir kazyete kazyet diýen bolmaýan näme şoňaly. İşleýiş prinsipi şoňalydyr. Buyruk alıp bilmeýän mümkin däl, ona buyruk berip bilen ok. Hatta özlerem özüne de buyruk berip bilen ok, sebäbi konstitusiýa dur ýanynda. Şo konstitusiýada näme ýazylan bolsa, şoň esasında da ceza berip bilýär. Ondan çykylan bilen ok mümkin däl. Indi şolaryň hemmesini bir ýere toplayan, ýa-ni döwletiň belki ýarysy, belki de 30%-ni emele getirýän guramalar ine şolar. Ondan başka ykdysadyýet tarapynda döwletiň ýa-ni public nämeler bardyr, guramalar diýeýin. Yine olaram döwletinkidir aslında. Ve döwletde goşun var, goşunam aýry bir näme. Olam döwletiň bir pudagydyr. Pudagy diýsek bilemek dogry bolýarmy, ýalňyş bolýarmy? Ýöne şol döwletiň bir bölegi. Ine şol zatlaryň hemmesine bilelikde toplan wagtyň döwlet diýip aýdyp bilýän. Goşunyň ýekeci öz döwlet bolup bilmeýär, parlamentiň ýekeci öz döwlet bolup bilmeýär. Eger döwlet bolýan bolsa oňa parlament diýip at bermeýärler. Ya da hökümet döwlet bolýan bolsa oňa döwlet diýip at bermeýär. Näme üçin biz alma diýäs, başga at bilen aýdamyz, ama alma diýen şoňa bir sana ady var. Ya da ine yaprak diýen, agaça yaprak diýen ama agaç bolýar. Ýöne agaçdaky yapraga yaprak diýen. Olam edil şoňaly döwlet agaç bolýan bolsa hökümet bir yapragy, parlament bir yapragy, goşun bir yapragy, kazyet. Ondan soň näme bardyr ine döwletlerde şu zat bardyr. Eger haýsam bolsa bir firma, ine hususy firmaňyz bar siziň we siz firmaňyzda önüm öndürýäňiz, eger öndürýän önümüňiz ýa-ni strategik taýdan döwlete täsir edip biljek derejeye ýetse, azyk haryt öndürýäňiz we azyk haryt siz döwletiň aýdaly 50% azyk harytyny üpçin edýän bolsaňyz, siziň firmaňyz hususy bolup bilmeýär. Olam ýörite kanunlar bilen çäklendirilýär, belli bir derejeden geçenden soň sen firmaňyň hususy däl-de halka açyk firma görnüşine getirýärler, saňa da 33% şoň paýy berilýär, beýleki paýam halka satylýar. Halka diýenim, onu kişilerem alyp biler. Ya da bir firmalar alyp biler, banklar alyp biler, beýleki ýa-ni şol bazaryň içindäki oýunçylar diýelim, şo oýunçylaryň islenip biri alyp biler. Onam näme üçin edýärler? Haýsam bolsa bir şahys, bu ýa-ni öz guran firmasy bilen öndürýän önüme strategik taýdan döwlete, jemgyýete, halka täsir edip bilýän ýagdaýa gelenden soň şol oň bir elinde galmaly der, sebäbi ol güýçdür. Ine ya da elektrik öndürýän bir ya da şonu dargadýan bir firma, Türkmenistan içinde aýdaly 2 sany var. 2 sany var, birisi Türkmenistan bazarynyň 75%-ni eýleýän bolsa, şol hususy bolup bilmeýär, şahsda galyp bilmeýär bir adamda, sebäbi internetiň öçürüp biler. Aýdaly ýa-ni
hökümet bilen ýa-da bank sistemasynda käbir özüne bähbit boljak, ulanyp biljek kanunlary isläp şolary çykarmagyny talap edipdiler. O talap etmeseň men ine ýapýan diýe toguňy. Yani şol ýagdaýa gelip bilýär ol firmalar. Şu wagt belki siz aýtýansyňyz, oň ýaly zatlar mümkin däl, oň ýaly hiç kim edip bilmeýär. Ýöne gynançakda Türkmenistanyň içine seredip göreýin onu mümkin däl diýen bolsaňyz ine bir näçe şahys ähli Türkmenistany elinde näli istese şoň ýaly oýnadyp bilýärse we ähli ykdysadyýet şolaň elinde. Ýekece adamdan çykýan karar bilen ýa-da 2-3 adamdan çykýan karar bilen Türkmenistanyň içindäki dollaryň bahasy üýtgäp bilýär. Daşyndan içeri uğratýan zatlaryň ýa-ni pereçini üýtgäp bilýär. Käwagt azykaryt uğradyp bilýän, käwagt uğradyp bilýän. Käwagt derman uğradyp bilýän, käwagt uğradyp bilýän. Ine şol diýmek bir adamyň elinde diýmek. Ine şol ýanky ýagdaýlara çeline bir döwletde göz öňünde tutulýandyr. Ve şol şertler yerine getirilmedik ýagdaýynda sen adyňa döwlet diýip bilersiň. Demokratik partiýa diýip bilersiň. Ýöne olan hiç biri peýdasy halk üçin hiç biri peýdasy ýokdur. O taýda elbetde döwlet diýip bir hökümet aýtýan bolsaňyz hökümet baýap biler, hökümet o ýaşap biler. O Türkmenistanyň o ýaşaýan ýa-da Türkmenistanyň baýaýan diýene dengelmeýär. Onda aýdyň Onun için başka kemine. Yine şoň üçin bize eger täze Türkmenistany gurmak diýmek ol birinciden her bir vatandaşyň bu durmuşda ýaşamana hakkı var. Her kimin hakkı var. Ýöne ol hakka nädip ýetip bilýän sen, ol hakky nädip amala aşyryp bilýän, oň üçin işlemeli bolýan, ýaşamak üçin sen işlemeli bolýan. Gynançak da şoň ýaly. İşlemek diýse o garynja ýaly işlemek däl, ine garynjalar näçe ming ýyldan beri işläp gelýär, ýöne üýtgän zady ýokdur, hiç kili ösüş ýokdur. Şol bir sistema, şol bir zat gaýtalanýandyr. Million tapar ýa-da 5 million gezek gaýtalanýandyr zat. Ýöne adamda akyl var. İşlemek diýmek ine şol akylyň bilen iş etmek diýmekdir. Yani şol haklary gazanyp bilmek üçin sen işlemeli bolýan. Ve täze Türkmenistanda iň esasy şol neslin aladasyny etmek. Biz ertirki gün ine şu gün ýaşaýan olsak, biz şu günümize ýa-da şu ýaşaýan periodumuza jogap bermeli. Näme etdiňiz diýip ertir sorap bilerler, şu gün ine biz ýaşullardan soraýasa siz näme etdiňiz diýip. Näme üçin ine daşary ýurtlarda universitede okap bilýär ýa-da çağalary görüň, çağalar bagyndaky mekdepdeki çağalary görüň daşary ýurtlarda. Şolar islen zadyny ýa-ni giýýärler, ýýärler, içýärler. Pul ýalam ýaşap bilýärler. Ýöne bizim çağalarymyz näme şondan kemýeri bar diýip pikir edýäňizmi? Kemýeri ýok bolýan bolsa, diýmek sen şol şertleri döretmeli. Täze Türkmenistanyň iň esasan hem şol şertleri döretmek maksat. Gurucu hökümetem näme aýdyp geçen ýene şol hökümet hemişe dowamly şu Türkmenistanda galýa ýene oň ýaly bir zat ýokdur. Gurucu hökümetiň öz etmeli işi var. Haçanda şol Türkmenistanda yine konstitusiya kabul edildi. Meclis ýa-da saýlaw mehanizmi bilen birinji o taýda saýlaw mehanizmini döretmeli sebäbi gazan bolman nahar işirip bilmeýän o taýda şu gün ine saýlaw geçirmeli diýerse saýlaw geçirmeli däl, saýlaw mehanizmini şu taýda döretmeli. O mehanizmi gurulmaly Türkmenistanyň içinde. Ýogsa saýlaw geçirenin peýdasy ýok. 30 ýyldan bäri ine demokratik partiýa bilen bolsa näme üçin saýlaw mehanizmini gurulmady? Nirde var Türkmenistanda ýa-da kim aýdyp bilýär, ýok saýlaw mehanizmine şoň ýaly işleýär diýip aýdyp biljek adam barmy şu gün eşeni? Ýok. Ýöne saýlaw mehanizmini gurman, nädip saýlaw geçirip bilýärler. Ýani şu zat bolýar, ýene ýanky näme gelýär? Gazanyň ýok, senin gazany ýasaman nahar bişirýärler. Mümkinmi şo? İlk gördüňizmi gazansız bir nahar bişirip görüp, palaw bişirip ilk gördüňizmi? Gazanyňyz hem ýok. Hatda şol ýanky odam ýakmadyňyz. şulara näme bişirjegini bilýän dälmi kan diýen aýdym. Ýöne nahar ýyjak bolýaňyz. Olam edil şoň ýaly saýlaw bizde häzir o zatlaryň Türkmenistanda boldy bolmady ol gürrüň. Ýöne göze görünmedigi üçin şol zatlar belki vatandaşlardan hem hiç biri soraw gelmeýändir. Ýöne göze görünmese de bu zatlar bir hakykatdyr. Saýlaw mehanizmini gurman, saýlaw geçirip bilmeýän. Yine gurucu hökümetiň hem birinji etmeli işleriniň biri saýlaw mehanizmini gurmak Türkmenistanda. Hazyna Türkmenistanda oturtmak şol hazynany ve hazynanyň tertip düzgünü ýazylandyr, onu okap näme diýersiňiz, entek saýtymyzda da kemine
yanlışmasam olar giňişleýin nämet goýarys madda hazynyň üstüne düşen borçlar var. Ondan sonra Merkez Bankyna teklip etmek. Indi Merkez Bankyny berde hazyna aslında gurnap bilýär, ýöne näçesini gurnap bilýär. Merkez Bankynyň aýdaly 20%-ni ýa-da 15%-ni hazyna gurnap bilýär, üstlenip bilýär. Şoňa ýöne hazyna Merkez Bankynda karar almak nämes bolup bilmeýär mümkin däl. Karar alyp bilmeýär Merkez Bankynda hazyna. Ýani işledip bilmeýär başlan hazyna Merkez Bankyny işledip bilmeýär. Tersine belki bolup biler. Ýöne Merkez Bankyny işledip bilmeýär. Merkez Bankı eýem finans kanunlaryna göre işleýändir. Ol başga bir dünýädir. Bizim kän bir nämesine düýüple bilemiz ok. Ýöne fundamental näli bolmalydygyny bilýär. Onuň üçin hem spesialistler bardyr, o zatlary ederler. Ýöne Merkez Bankynyň guruculary diýende ýene edil döwletiň guruculary ýaly oňam guruculary bolar Merkez Bankynyň. Ve bolaýmaly. Iň esasan hem gurucular iş adamlary bolýandyr. İş adamlary diýende Türkmenistanda bilemek näçe derece ol şu gün mümkin. Ýöne näçe şol Türkmenistanyň içindäki ýa-da türkmen watandaşlarynyň iş adamlary şol iş bankasyny şolar döretse şonça gowy bolar. Ýogsa daşary ýurtlardan döretjek adamlar ýa-da investisiýa etjek adamlar şol prosesi üçin etjek adamlar gatykän Merkez Banky. Yani olar edende de daşary ýurtdan beriseň Merkez Bankyny gurup berende de pikir etmäň ol Türkmenistanyň hemme zadyny ele geçirýär ýene diýip ýok, mümkin däl. O yerde başka bir zatlar ýatyr. O öz-özüni goraýan bir mekanizmdir. Sebäbi häzir täze Türkmenistany gurdum, Merkez Bankasy guruldy. Merkez Bankynyň önümi näme? Manat bolýar. Eger olar manat basar diýip pikir etmäň, olar birinji garşy çykjak adamlardyr manat basmana. Hazyna basmak üçin haýyş edip talaba däl ol. Şoň üçin göreşip biler manat basmak üçin. Ýöne Merkez Bankynyň eýeleri hiç haçan islemez. Sebäbi näçe köp manat bassa öz ellerindäki ýa-da Merkez Bankynyň güýji aşağı atjak, manadynyň güýji aşağı atjak. Hemme ýagdaýlarda däl manadyň basylýan ýeri var. Diňe şol wagt basylmalydyr. Manadyň bazardan çekilmeli wagt bardyr, şol wagt basylmalydyr. Ol eger sen wagty gaçyrsaň eýen peýdasy ýok şol işleriň. Şoň üçin olar pikir etmäň nämedir diýip ikinji bir tarap bar Merkez Banklary hemişe dene dünýä finans sistemasy bir-birine bağlıdır. Hemme döwletleriňki. Şol dünýä finans sistemasyna bağlı bir sistema, şoň içindäki bir sistema bolan üçin oňa kän bir olaň täsir edip biljeni ýani aýtsak ýalňyş bolar. Ýani täsir edip biler diýsek ýalňyş bolar o zatlar. Hawa indi ýanky şu aýdylan zatlar ýok bolan üçin ine bir hem geçişen bolmaly bir tarapdan. Hawa geçiş bolmak üçin hem bir öňden işläp duran bir döwlet ýa-da bir yani döwlet diýil, döwletiň nemesinde başga bir sistema ýok. Yani döwlet hem ýok, hökümet hem ýok aslında Türkmenistanda şu wagt. Ýöne bir geçiş bolmaly. Ya şu geçiş hakyky işleýän ýurtlarda ine nähil bolýar. Şonu bir o görkezeli ildeşlerimize Germaniýanyň demesi çalışdy da şu wagt köp adam habaram ýokdur ine. Merkel gitti yerine o başka birleri gelýär. O ine o adyna men tek adyma neme dip bilemek, dogly oturdup bilemek. O ýöne ine şo ýagdaý bar. Näde bolýar? Ine bir seredeli. Ne bir hökümeti goýup gitmenden bir o düzgün tertibi bar da yani köp ýurtlarda ine Germaniýadaky o düzgün tertibini şu wagt ekranyňyzda görünüp durar. Indi Türkmenistanda şunuň ýaly o Niyazow ine şunuň ýaly o uğurlandymy ýa-da Gurbanoğlu uğurlanarmy? Şunuň ýaly edip uğurlanmak üçin o näme bolmaly, näme işler etmeli? Bu Gurbanoğlu bolman biler, oň ýerine başga bir an bolup biler, tapagy ýok. Ýöne aýtjak bolýan zadym bu taýda sistema, ine Türkmenistandaky häzirki sistemany göz öňüňize getiriň. Ve şo taýda o bir hökümet çalışjak. O näme zat aklyňyza gelýär? Şu Germaniýadaky ýalak, ine şu görüp duran videoňuzdaky ýalak bir o çäre diýildi. O çäremi aklyňyza ýa göz öňüňize gelýär? O ýa-da hiç adam göz öňüňize gelen okma?
Ine Angela Merkel ýene de 6 günden soň dowal tapşyrýar. O soňky nemeleri bu. Tapşyrýar, onuň ýerine täze koalisiýa gelýär. Bir näçe partiýadan meýdana gelen hökümet gelýär. Şonuň ýaly indi biz Türkmenistanda diýäs, bunuň ýaly çalyşyp bilmeýär diýäs, ýöne bir tarapdanam parahatçylykly bolmaly diýäs de. Parahatçylyk. Yine Gurbangulyny ýok etmeli ýa-da öldürmeli ýa-da ýene diýerler. Uğratman görnüşmi diýen. Uğratman görnüşi ýöne o düýünden ýalňyşdyr watandaşlar ol. Näle bolýar? Tokoýuň tertip düzgüni ýalyk bir düzgün bolýar. Ýöne biz özümiziň adamdygymyzy ýa-da intellekte eýeligimizi ýatdan çykarmaly däl. Ol karşyňdaky sen näle bolan ýagdaýynda da sen özüňi gorap bilmeli. Birinciden özüň sende ýa-ni medeniyetli duýgular bilen ýaşap bilýän bir adam. Medeniyetli diýmegem geljegini aladasyny edip, geljegini garanti alyp bilmek diýmek, medeniyetli diýmek. Ne şol medeniyetli adamdygyny ýadyňdan çykarmaly däl. Onu ýok edip gelmek diýmek, Türkmenistanda şol tertip düzgüne öwrüler. Ine şu gün tertip düzgün şol Türkmenistanda. O biň aýrýarlar, beýlikni goýýarlar. Ministrlere seredip barym. Hemmesine ýa-ni türme wasylýa, yerine başka gelýär, onam türme wasylýarlar. Ol hem tertip düzgüne öwrülipdir. Gaty erwet bir tertip düzgündür şol. Şoň üçin häzir şu sistemany, Türkmenistandaky sistemany parahatçylyk ýoldan üýtgeçäň, şol sistemany bozýan sen, şol oýuny bozýan sen. Kemine ýa Awganistanyň misalyny berdiňde Talibanyň gelişi häzir görýäňiz, hemmeňiziň bilýän zadyňyz ýa Talibanyň gelişi. Şoň gidişi hem şoň ýaly bolmaly. 100% bolmasa da bir 90-95% edil şoň ýaly gider. Uruş bilen ýa halk karşısında olar ýa-da başga bir güýç dörer şoň ýaly. Ve Talibanam edil şoň ýaly gider. Sebebi saýlanyp gelmänligi üçin olar gitmek islemez o taýda. Saýlanmada olar. Kim saýlady olary? Ýa şol mesele var. Şoň üçin bu täze Türkmenistanda da biz näme bilen dowam etjek? Täze Türkmenistan sözüni hem men kendim gaýtalaýandyr, sebebi onuň düşündükli bolmagyna misleýäsde. Hemme tertip düzgünler täze bolmaly o taýda. Doğru oturdup bilmeli. Bir yerden başlamalı. Yani mesela Gurbanuly ayrılmalı. Muhakkak o ayrılandan sonra o nemesi biten yok da o jogapkärçilige çekilmeli. O ve daş döwründekiler. Yani şu topar. O diýmek biz onu gowy edip aýyrmaly. Sebäbi onu erwet aýrylsa o diýri galyp galmajagy nemede sonra bolupdur. O diýri gerek ýöne. Diýri almak üçin hem o parahatçylykly ýol gerek. Näme üçin diýri gerek? O bu edilen işlere jogap bermeli. Iň azyndan ine niýazy ýok, onu jogapkärçilige de çekip bolanok ýa-da onuň daş döwründekiler çekip bolar diňe şu wagt. Ýöne Gurbanuly dol jogap bermeli. Ine ogluny goýar diýerler-de. Ogluny goýan olsa oglundan soralar jogap. So neme? Şonuň ýaly bunuň gaçyşy bolmaly däl olar üçin. Şonuň üçin hem parahatçylykly bolmalydyr. Ýani senin etjek o nemäň parahatçylykly bolsa, olar bir provokasiýa ýa-da ýene şoňa benzeş bir kemçilikler tap bilmeýär. Soň mejbur o kanunyň öňünde boyun eýmeli bolýarlar bular. Bizim hem isleýän zadymyz şol. Sebäbi kanuny döwlet, ýani demokratiýadan öň o bir jumhuriýetiň gurulmagyny isleýär. O jumhuriýet bolman demokratiýa bolup bilýän däldir. Ýene şo zada üns berin o haýsy döwlet jumhuriýet däl bolsa ýa-da şu jumhuriýete benzeş bir sistemada bolsa, şondan hem uzak bolýan bolsa, o şo taýda da demokratiýa bolýan däldir. Uzaklaşýandyr. Yani demokratiýa diýende indi köpçüligiň bir aktiv gatnaşmagy da döwletiň meselelerine, yani döwletiň meselesi diýmegem, köpçüligiň meselesi diýmek soň netijede. Şonuň ýaly bir
Şu Ýagdaý hemen durýar ama öyle. geçmeyin yine güýç bilen almak diyen düşünce vatandaşlar şunu yalırak olur. Güýç bilen alınan ýagdaýynda şol prosese halk gatnaşarmy? Ha. Halk gatnaşmayan olsa, halk kurmajak olsa täze Türkmenistany. Onda oň eýesi kim boljak sizin pikirinizçe? Ine bu ýöne köýzatdyr. Indi bolýa gelen halk gurýa ýöne halkam güýç bolanýa diýsek, aýdaly Daşozda ýaşaýanlar ýa-da Marada ýaşaýanlar, Aşgabatyň daşyndakylar diýeň, ýaşaýanlar owa Gurbangulyga garşy göreşjekler, özem güýç bolanjaklar sizin aýdyşyňyz ýaly güýç bilen. Näme etsinler? Ýanyndaky şo goňşusy ýenesde polisiýa ýa komitet şolary ýok etsinlermi? Oňa ady näme bolýar? Ýa-ni grajdan uruşy bolýar. Ýa-da ýalňyşmy? Kırgızistan meselesi ine. Awa Güýç ýa-da şo bilen. Maradaky adam Gurbangulyga ýetip bilýärmi? Ýa-da Daşozdaky adam ýetip bilýärmi? Ýetip bilenok. Diýmek ol güýç bolanmak üçin hökman sorat öz ýanyndaky birine güýç bolanmaly bolýar. Ýanyndaky birem kim? Ne şo soraw bar. O ýanyndaky güýç bolanjak polisiýa bolýan bolsa, o polisiýa Gurbanguly tananyp Gurbanguly onu tananyp. Ýöne parahaçylyk ýoldan bolanda näle bolýar? Ýa-ni polisiýa bolsun, komitet bolsun, beýleki bolsun, şolar öz etýän işini özleri düşünüp başlar. Hawa ýöne ine düşünmese de nemesi var, cezası var da. Sen parahatçylykly herekete we garşy çykýan bolsaň, ýöne bir zat var, ine güýç diýende de güýç her tüslek bolýar saparaň nemesini ulanyň. O yumşak bolýar, o akyjy bolýar, o gaty bolýar. Her türlü ýagdaýda bolup bilýär bu güýç, o göze görünen bolup bilýär, görünmeýän bilýär. O ýa-da käbir adamlara görünýär, käbir adamlara görünen o ýöne etjegini edýär. Şonuň ýaly o güýjüň näme diýeli indi bir gorkunç taraplarym diýen, gorkunç diýende ol hoplu manyda aýdamak. Duýdansız da. Duýdansız zatlar gorkunç bolýandyr. Güýç o duýdansızdyr elmide, ama soňra ine güýç diýende köp adamyň aklyna bir köpçüliklerin hereket diýene bir zat o gelýärdi. Esasan 21-nji asyr, o 20-nji asyra meňzanok, o ondan öňki asyrlara hiç meňzanok. Ine şo zatlara o ýakyndan seretmeli. Ine güýç gelýär. Şu wagt hakykatdan bir güýç gelip dur. Öňkü näme diýär? O diktatura ýani. O men onu türkmençe aýdyp bilemokda. Traditional diýesim gelýär. O traditional bir diktatura bardy häzir. Diýeli o şonuň ýerine başga bir formatda bir güýç o gelip dur, şonu doldurjak, o ýakyn wagtda doldurýar. Ýöne bu güýji o hemme kim ýa görüp biler, ýa görmändiler. Ýa-da şo güýjüň bir bölegini görüp biler, ýa-da şo güýje değişli käbir şahslar görüp bilerler. O ýöne käbirler dogly görüp biler. Ya düşünüp diýberdi görüp. Hawa düşünme meselesi hem bar. Ya ýalňyşam düşünüp biler güýje, hawa. Näme diýip aýdarlar? O Amerikanyň nemeleri arkasında Amerika dur diýip bilerler. Her türlü bu misallar bar da ýine. Hemme ýerde de var. Yani bu jemgyýetiň ýa-da şu şahsyslaryň bilim we seredişine bağlı, soňra o ideologiýalaryna bağlı. Şu wagt Türkmenistanda kän bir köklü bir ideologiýa ýa-da dürlü ideologiýa ýok. Ýöne dörär olaram. Şunuň ýaly zatlaryň netijesinde dörýär o. Umuman bir çalşyklyk boljak, bir Gurbangulyň nemesi çalışjak. O nädem bolsa. Ýöne bunu nähili garaşýar, ine o nemede gaty gyzyklanýar şu wagt o Gurbangulyň arkasynda duran toparlaram. O türkmen bolmaýanlaram bar içinde. Şolaram gyzyklanýar, o näde çalışýan, olaram bilen o entek. Ve halkam düşünenok, iň esasy düşünmeli. Gatlak o halk meniň pikirimçe, ýöne olaram düşünenok, ýöne şonuň üçin ine gorkunç diýip ulandym, duýdansız bolýardy, düşünmeseň duýdansız bolýar. Görüp bilmeýän bir zatlar bolup geçjek, o bir giýjäň içinde misal üçin.
Ertesi gün serettin, o yurt üýtgäpdir. Ýurdun o köp böyle üýtgäpdir. Şonuň ýaly näme boljak? Şol güýje, şo güýjüň gelmegine esasy hyzmat etjek iki sany näme bardyr? Biri guruju hökümetdir. Beýleksem guruju mejlisdir. O guruju mejlis hem täze Türkmenistana geçiş prosedurasyny amala aşyrjakdyr. Ýani birinciden konstitusiýany kabul etjek. Konstitusiýany kabul etjek. Soň konstitusiýany kabul edenden soň saýlaw geçirilip bilinjek. Ondan öň saýlaw geçirilip bolunmaýar ýöne nähili diýip bir partiýalaryň düzgün tertipleri bolmaly da, siyasi partiýalaryň ýani. Siyasi partiýalaryň sıfatlandyrylmaly. Şoň içinde sebäbi ýurdun formaty şu. Şoňa görä de hökümetler bolup biler diýip sebäbi döwlet hökümetiň üstünde bir zat. Ýani hökümet döwletiň içindäki bir kiçijek bir guruluş. Ýani hemmekimin gözüne görünýär we ine aýdyň ýene-de şu jahil nemesine gelele. O cehalet ýa-da jahillik şu göze görünýän zatlary tutýar-da. Ine ýanky o siyasi partiýalar hem göze görünýän zatlardyr. Elmydama. Ýöne munyň göze esasy böyle göze görünýän däldir döwletiň. Esasy bölekleri we ine şu taý döwlet diýip görkezip bilen okda. Erwet tarapy. O döwlet diýjek bolsaň şu hökümet hem içine almaly bolýar. Ýani içindäki bir bölecik. Iň kiçi bölek we iň gowşak, güýçsiz bir bölekdir. Näme üçin gowşak, güýçsiz diýär? Ine hazyna o Merkez Banky ýalap ýa-da jemgyýetçilik guramalary bar. Ondan soň o birlikler, ýene-ýeneler, şonuň ýaly zatlar ýok bolsa, o seniň hökümetiň hem ýok diýmekdir. Ýani hökümet şolara hyzmat etmek üçin bar. Hökümetiň şol esasy güýji halk berýändir o güýji. Ýa-da jemgyýet berýär güýji. Hatta kanun hem hiç yerde hökümete güýç berýän däldir. Ýok. Başka näme bar kemine aýdylmaly? Başka aýdyn giriş üçin yeterlimi kendi ýani bir näme meselesinde ýani guruju hökümet umuma bir nämäni alyp barjak? Ýani bir geçiş boljak. Şo geçişde esasy rolu göze görünýän diýil, esasy hem diýmeýin ýene-de. O göze görünýän rol oynajakdyr. Ýani koordinir etjek ýagdaýy. Mesela bir tarapdan adatdan daşary ýagdaý bar. O adatdan daşary ýagdaýy o sen nädip nemedip bilýän? Alyp barjak. Bir tarapda güýç ulanmaly, olam harbylar bolmaly. O beýlek tarapdan bir siyasi tarap hem bolmaly bu işin. Mesela her türlü ýagdaý çykyp bilýär. Siyasi ýagdaý, siyasi tarapynyň gowy tarapy käbir meseleleri çalt çözýär. Ine siýasatyň gowy taraplary ine şu. Käbir ýüze çykan meseleleri o çalt çözýändir. Ýoksa o siýasat ol Gurbanyň nemesi däldir. Ak maşynyň böyle. O siýasata girýän ýerem ýok bu kendi ýana zadyň aýdyn. O siýasat däl. Şonuň ýaly umuma o guruju hökümet nemesini şol alyp barjak. Indi bu taýda ine kadr meselesi sorapdyrda bir ýan ýokarlarda bir ýerde gördüm kommentariýalarda. O kadr meselesi nähili gidýär diýip. O kadr meselesi şu taýaçelli boldy, o kadrymyz tamamlandy diýilen bir zat ýok bu taýda onuň ýaly. O sebäbi näçe köp adam gatnaşsa, o şonça da gowa bu işi alyp barmakda. Sebäbi her türlü pikir, o täze düşünjeler, ýani şoňa meňzeş nämeler eşitmek isleýäs. Ýani kommentariýalarda da bir üýtgeçik zat o ýazyň diýip şonuň nemesin ýani izarlaýanymyz. Ýoksa o salam bermek, ýagdaý soramak
bizi halas eden ok bu ýagdaýdan. O täze pikirler. Yani dowamly okuýas. Kommentariýalar hem o wagtymyz bolduğundan. Ine şonuň ýaly o konstitusiýany kabul etmek üçin deputat gerek diýä. Indi şu näme sorag jogap bereli aýdym. O ine konstitusiýany kabul etmek üçin o deputat gerek däl. O sen o konstitusiýany kabul etmeden deputatyň bolmaýar. Şo tarapyny pikir etmeli bu işin. O nähili deputat saýlawlary ýene beýleki saýlawlar hemmejesi şu konstitusiýanyň içinde sıfatlandyrylýar, geçýär şonuň içinde. Şo boýunça edilýändir ýa-da saýlanjak adamlar konstitusiýada ýazylan hiç bir düzgün tertibe, kanuna garşy gelmejek şekilde bolmaly. Ýa şonda o deputatyň hem şondan soň döreýär. Yani konstitusiýany kabul edýän zat gurucu mejlisdir. O gurucu mejlis hem o bir döwlet gurulýar pikir edin. Şu wagt o türkmenler dargapdyr. Ýarym ýurdun daşynda. Ýarym da ýurdun içinde o hem bilimsiz, sowatsyz hem aç. O hiç neme ýagda ýok. Indi şo taýda sen deputat çykarmak üçin o gaty uly işler etmeli bolýan. Onuň üçin hem wagtyň ýok. Ve gurucu mejlisiň ine dünýäde iň gowy misallary Hindistan bilen Pakistanyň nemesinde bardy. Girip görseňiz gurucu mejlis, soňra elbetde Amerikank bar. Amerika gurulan wagtda konstitusiýany kim ýazdy? Deputatlar näme esasında döredi? O deputatlar näme esasında döredi? Şu konstitusiýanyň esasında döreddi. Yani deputatlaryň döremek üçin bir demokratiýa ılan edilmeli. Demokratiýanyň hemme zady ýazylmaly, geçmeli. Ondan soň bular bolup bilýärdi. Olar hem döretjek zat, olaryň hem bolmaly ýeri, ýazylmaly ýeri hem konstitusiýa. Diýmek, konstitusiýany ine Amerikada 2 sanjak adam ýazdy. Hindistanda da bir sanjak adam, Pakistanda da bir sany adam. Ine onu açıklığa getireli. O yazılıyor yöne şu mesele vardır. Vatandaşlar yine halk nerede men halk ol halk diýäňiz. Ol işler edilende bir adam tarapyndan yazılıp biler ya da düýünden başga bir adam aýdaly Pakistanyň konstitusiýasyna İtalyadan biri yazıyor. Yöne şol yazılan o taýda şahslar hiç hili nämesi yoktur, vacip değildir. Yazılan düşünce vardır, tertip düzgün vardır. Şol tertip düzgünü yankı devleti kuryan toparlar, şahslar, şol adamlar ya da gatnaşyjylar deyin o taýda toparan bolup biler ya da bir herekeden bolup biler. Ne şol hereketler şonu kabul edýän bolsa şolan konstitusiýa bolýandyr. Gatnaşýanlar kabul edýän bolsa. Olar garaşmaýa ol Hindistanyň entek ýarysy bundan habary ýok ya da şolara olar gatnaşmady diýip garaşyp bilmeýän. Gurucu prosesi şoňa bolýandyr. Mümkin däl. Ine häzir bizim işimizde şul işleri başlanmak vatandaşlar ýöne bir zat bu. Ekranda nämäni gördük, ýani Halmurad agany gördük. Ondan soň Sapar agany gördük. 2 kişi ya da 2 şahys. Şol ikisinin gürrüňleri ve şo taýda bir akıl var. Ol akıl diýende şolaň aýtýan, düşündürýän meseleleri orta atýan pikirleri, ine şol pikirlere kim özüni ýakyn görýän bolsa şolar goşulyp başlady. Şu günkü güneýem bir näçe topor var, ýani Milli Halas Ediş Komitetiniň aşagynda bir näçe topor, ýani 2 adamdan dören bir toplum var şo taýda. 2 adam bilen başlan. O 2 adam bilen başlan. Şoňaly proses var. Ine şu wagt täze Türkmenistan kyn bolar diýäňiz, ýöne 1,5-2 ýylyň içinde şu gün ýeten derejesi ol ekrana hemme zat çykarylan vatandaşlar işlenen wagtdan şu wagt mysal üçin biz hökümetde bir iş ýa-da bir tekliyemiz bar bolsa şonu Milli Halas Ediş Komitetiniň üstünden geçirilýär. Yani o taýda da bir sapar seredilýär, düzediliş olsa düzediş berilýär, izine gelýär bize. Ne şoňaly iş var eýem. Yani bu prosesiň döremek üçin hiç kimine halk birinji ýanky deputat saýlap ine şular şol işi etsin diýilýän ýeri ýok.
neme däli deputatlyk iş ýok. Gurucu meclis düýünden başga bir zat. Ine şonu neme etmeli? O meclis däldir. Gurucu meclis diýmek konstitusiýa kabul edilýär. Konstitusiýa kabul edilenden soň bir döwlet o şekil alýar. O näme diýerler? O ete bürenýär bir döwlet. Yani şu wagtdaçely inem aýdyň nämäni soraly, dogry soraly bu taýda-da. O Türkmenistan o gurulan wagtda o bir meclis geçirildimi? Barmydy? Habaryňyz barmy? O meclisiň ady näme? Bilýäňizmi? Haçan geçirildi? Bileňiz oba? Ýöne Amerikanky belli, Hindistanyňky belli, Türkiýanyňky belli. Ýöne Türkmenistan. Hem yazılan hem mesnan üstünde işlenen yanlışlar neçe aýdylýar yanlışlar neçe öwrenilýär şolar demeyin. Bar zat öwrenip bilýän, bar zady görüp bilýän, okap bilýän. Yanlış olsa diýip bilýän şonu, bar zady aýdyp bilýän, ýoksa da hiç haçan hiç zat edip bilmeýän. Türkmenistanda häzir şol proses gurucu döwlet guruluşy Türkmenistanda geçirildimi, geçirilmedimi diýen soraw bar. Başka sorawmyz hem ýok. Yanlışlarna gözlemekde dursun. O Türkmenistan diýilen o döwlet dören wagty bir neme kabul edildi bir zatlar. Ya edilen olmagy mümkin diýip aýdaly. Ine Halmurada şol nemeleriň içinde bolan. O garaşsyzlyk nemesinde de ýöne şu mesele bardy. Ine halk bilýärmi şu zadyň edilendigini. O ýa-da halkdan gizlenmedildi. Ine biz şonu häzir entek edilmäke öňünden açaçan aýdyp dursam mezadyny düşündirip. Hawa. Entek edilmäke ediljekdiginiň habaryny berýäs we nähil ediljekdigini, näme zatdygyny düşündirip durus. Ýöne Türkmenistan garaşsyzlygyny aldy diýär. Guruluşy şondan ibaret aýdyň ine. Inanmarsyň Türkmenistanyň guruluşy 92-nji ýylda garaşsyzlygyny aldy diýerler. Ýöne garaşsyzlygy almak diýmek döwletiň guruluşy diýmek däl. We garaşsyz bolmayan döwlet ýok. Geçen hem aýtdyň da. Garaşsyz bolmayan bir döwlet ýokdur. Hawa. Ýöne döwlet däl bolsaň ine garaşsyzmy? Şo soramalda. O döwletiň guruldymy senin, barmy? Hökümet diýen adamlaryň kime hyzmat edýär? O kimiň nemesi topary bu hökümet diýen ine Niýazow bel alaly. O Gurbanulyny ele alyň ine. Ya olaryň ýerine başga biriler hem bolup bilerdi ýöne. Üýtkejek zat ýok. Hawa üýtkejek zat ýok. Arkasyndakylar şolar. Olar hem ýakyn wagtda o çıkaryp görkezers bir-birden. Indi biz aýdaly işlemesek, hiç kili iş etmän jemgyýet olup hiç kili iş etmedik ýagdaýymyzda aýdaly dünýäň ýagdaýyga ulaşar. Ýanky önümçülük ýa-da şu dünýä bazaryndaky предложения artar, şu günküsiniň iki hissesi artar. Ýöne talabam azalar. Ine şo ýagdaýda Türkmenistan ýaşaşyga ulaşyp biler. Indi şol senariýa mümkin dälmi? Yani dünýäde bir bolluk bolmaly. O bollugam näle bolup bilýär? Aýdaly haýsam bolsa bir tehnologiýany ýanky gelişdirdiler, tehnologiýany östürdiler we şoň netijesinde az işläp köp öndürüp bolýar. Ine şol zady edip özem şu günküsinden iki hisse öndürüp bolýar. Aýdaly bir fabrikda 1000 adam işleýän bolsa şoň 400 sanagy işlese şol önümçülüge yetip bilýärler. Arzanlaýar önümçülük täze dünýäň dürli ýerlerinden täze näme ýerasty baýlyklar çykyp başlaýar. Dünýäň isle dürli ýerlerinden şu günküden 4 hisse 5 hisse köpelýär. Ine şo ýagdaýda Türkmenistan ýa-da bizim şertlerimizdäki ýaşaýan döwletleriň halky bu ýaşap başlar. Ýöne başga ýagdaýda ol senariýa mümkinmi? O senariýa mümkin bolmak üçin biz iza gitmeli, tarihe gitmeli. Sebebi dünýäň tarih meseleden atyňyz näme bar vatandaşlar? Hemişe ýanky resurslar ýa-da baýlyklar, tebii baýlyklar hem edilen işler hem tebii baýlygyň netijesinde edilýändir. Toprağın bir tebii baýlykdyr, suwan baýlyk, gaz, beýlek önümler hem tebii baýlygy ulanyp adama şol baýlygy ulanyp adam üçin gerekli önüm öndürilýär ýa-da hyzmat öndürilýär. Ine şol tarihte köpdü, ýöne gün-günden azalýandyr o zatlar. Köpelmek mümkin däl hiç gili. Şoň üçin Türkmenistan öz-özünden düzeler diýen ýalňyş bir zat düzelip bilmeýär. 21-nji asyrda gaty
kıyın o meseleler. Şoň üçin hem işlemeli bolýas. Hmm. Indi men ýalnysca bir sany kommentariýa gördüm. Şu günkü sivilizasiýada diýdiler. Ýalňyşmasam Watan oğlu ýazdy. Ýalňyş olsam on düzeldirsin. Şu O ekrana günkü gelsin hawa. Aha, şol. şu günkü sivilizasiýada men ez göremok ýöne Sivilizasiýada o ýaňy insanlygyň ösen döwründe halkdan soraman o bir kanun ýetgetmek bolarmy diýär. o özden başta ýanky näme aýdyk geçipdirde Amerikaýalyk yerlerde öň bolan zatlar diýe, näçe 100 ýyl öň bolan zatlar olar diýe. O döwür belki mümkindir ýöne şu günkü mümkin däl diýe. Indi bärde wagtda seretýäňiz ýöne wagt näme diýerler ona? Hem merde bir meňzeşdäldir watandaşlar. Hawa. Yani o fizikada da Türkmenistan näçinji şoň ýylda ýene? o fizikada da şoň ýöne o filosofiýasyny alanda da ýa-ni sosiologiýasyny alanda da Türkmenistan häzir näçenji ýa-ni wagt aralygynda ýaşaýar. Haýsy wagt aralygynda ýaşaýar biz. Ýöne köýzat ine dünýäde wagtyň geçmegi bilen sivilizasiýalar hawa 10 ýylyny 100 ýylyny alady diýip dürli proýektler bilen işlediler. Telefon öndürildi, internet diýdi, ondan soň ýene beýleki tehnologiýalar şu gün ýalňyşmasam näme şu blockchain Hawa. ýa-da sistema ýa-da web 3 ýa-da internet 3. Hawa. Ýa-da Şoň iň ýaly- bärkisi nämäni aýdala aýdym. Ýene 16-njy asyrda ýalňyşmaýan bolsam, o Ýewropada kanalizasiýa bardy. Kanalizasiýa ol fontanlar, olar hemmesi men fontanyň özüni aýdym, o fontan gurulýan. Şoň tehnologiýasy. O bilim bilen bolýar da, şoň tehnologiýa. Şoň bir ýerde dören, şoň beýleki ýerlere ýaýrýar. Olaryň taryhda aýdaly 100 ýylyň, 500 ýylyň bolan tehnologiýalar bar, soň 30 ýyl, 50 ýylda bolan zatlar, ýitgen zatlar bar. Indi Türkmenistan olup, biz türkmen jemgyýeti olup, haýsy tehnologiýaň eýesi. Oň içine sport hem goşaly. Haýsy sportumuz dünýäň standarty olup bildiğine Angliýaň futbolu bar. Haýsy sportda ýa-da nämeler bar? Grekleň hasam köp sportuň näme görnüşleri, şondan soň türen sport görnüşleri bar. Ýa-da aýdym sazyny rap diýdi, ondan soň beýleki nämeler diýär, pop diýerler, ýene bir zat diýerler. Sungatda da şoň ýaly üýtgeşik nämeler giýrendir durmuşa. Ine wagtyň üýtkenligi. Indi biz türkmen jemgyýeti olup, şolaryň hiç haýsyna meňzemeýän sebebi ýa-ni kanalizasiýa sistemasy bir ýerde guruldy. Hem merem şonu ulanylýar ýa-da internet bir ýerde şonu nämes pikir orta atyl tehnologiýa işledilýär we dünýäň hem meri şonu ulanýar. Indi biz näme etdik? Ve biz haýsy zaman aralygynda ýaşaýas diýip soramalys bolýar. Ine bu ýöne köýzat. Indi halk sözüne de men bir kommentariýa berip geçeýin. Watan oğlu berde näme mesele ýokdur. Sen bilemok meselesi däl, menem bilemok ýöne. Sen öz soraň, menem şoň öz düşünjemi aýtjan. Indi halk meselesinde ine biz 2 ýyldan bäri ine ýenem ýanky näme gelýär. Ine Hamrada bilen saparaga başlan olsa şoň ýanyna gatnaşanda bizi hiç kim çağırmada. Biz görýäs onu. Bize değişli zat. Täze Türkmenistan ähli Türkmenistana değişti vatandaşlara. Şu meseleler şoň içine giýýär. Indi çağıraly diýeli, näçe adamyň biz telefon nomeryny ýa-da adresini bilýär, soňra bir poçta bilen bir zat ugradaly ýa-da jaň edwaýdaly diýse pikirini sorar ýaly. We 5 million adamdan pikirini soramak üçin ýene bir sapar ýanky mehanizmimiz ýok bizim. Pikir soramak, saýlaw diýmek pikirini soramak mehanizmidir. Saýlaw mehanizmi ýok. 6 million adamdan soramak üçin her haýsyndan 1 minutdan gürleşen wagtynda da 6 million minut onam sagat bilen, günü bilen, ýyly bilen hasaplap görüň. Näçe wagt gerek boljak. Yani şol datany toplap biljek bizde instrument yok. İkinciden hem yine ekrana çıkılıyor, hiç kimen bärik çağırılan ok. Yani personalne ya da şahsını çağırılan ok. Umumu çağırılıyor. Hem adam çağırıyor. Halas ediş komiteti kurulan ya vaktinde da hemen duyduruldu şol. Sebebi hemen hakıdır oldu. Yok bolanok diyseniz bu işler hava sizin etken işiniz bolanok diyseniz kaptaldan özünüz bir sana çoğunyalı bir kurama döredip ya da öz fikirdeş adamlarınız vardır. Şoları döredip size ortaya çıkıp öz düşüncelerinizi koyup bilirsiniz. Yani işlerinizi yazıp yankı tertip düzgüne getirip kanunlaştırıp
Ondan soň ine şuň ýaly Türkmenistan isleýäs. Elbetde ine biz diýäse täze Türkmenistan biz nesil üçin işlemeli, neslin geljegine, ýurdun, watanyň geljegine garanti almaly biz. Şoňa ertirem biz siz ýaşap bilýäňiz, şu taýda arkaýyn, okap bilýäňiz diýen garantini vermek üçin işlejek bolas diýäs. Indi şondan başga ýok, ol gerek däl, biz ine şuň ýalyrak bir sistema bilen ýaşajak diýip orta çıkıp bilersiňiz. Olam her kimin hakkı. Ine siz demokratiya ýa-da söz azatlygy diýäňiz. Ne başla vermeli, ne şu zatlardan. Yani halk bugün bu işlerde halk yankı gelýän, gatnaşýan adamlar şolary ýa özümüz bir jemgyýet bolýar-da şolar döreýär. Men senden üýtgeç gerim ýok ýa-da keminen hem senden üýtgeç ýa-da beýlekiden üýtgeç gerimiz ýok. Birinji biz şu zady düşünmeli. Hem adam deňdir, hem adam jogapkärçiligi hem deň. Hem adamyň üstündeki ýük hem deňdir. Ýöne şol ýükü sen çekmek islemeseň, suratda gatnaşdan watandaşa düşýär. O vatandaşa onu hava men çekmerin deyip bilmese çekmeli bolýar, bu işin içine giren soň yani başka nämesi ýokdur ve edämeli. Biz ene şu zatlary okan bolsak, öwreden bolsak diýmek bizde şoňa mümkinçilik bolupdyr, okapdyr. Ýöne siz belki mümkinçilik ýokdur, siz işlensiňiz diýmek bu meselelerde aýdaly ýene ykdysadyýetde bileňiz ýoksa ben şol wagt işledim diýip bilersiňiz ýa-da siyasatda ya da sosyologiyany men bilemok söýär işledim, men ine şol işi bilýän diýip şol iş edip bilersin. Yani şoň üçin biz hem bu bir zat öwrenen bolsak şonu diňe özümizde galsyn däl. Näçe köp adama siňdirip bilsek ýa-da näçe köp adama şonu geçirip bilsek, ondan biz ziyan hem göremiz ýok ýa-da ondan bizim öwrenen bilimimiz ýa-da alan bilimimiz diýen ol azalanokdur. O bilim paýlaşdykça. Yani siz hem edil şoň ýaly bolmaly. Bilýän zadyň hemişe paýlaşmaly. Sebäbi sen bilýänini men bilemok. Men hem öwrenmek isleýän. O aýdyň menem öz düşünjämi aýdaýyn meniki açyk diýiske. O ben şunuň ýaly bir näme ynanýan. O edilmeli zat, o edilmelidir. O bunu etmelim, etmeli dälmi diýip soramaly däldir. Edilmeli zat bolsa ýöne. O şu wagt Türkmenistan bir betbaççylygyň içine girdi o 30 ýylyň dowamında. O şonu biz o çözülmeli diýip pikir edýän adamlar şonu çözmeli. Bu adam 1 bolsun, 2 bolsun, 3 bolsun, 100 bolsun sany tapaty ýok. Ýöne edilmeli iş ine şu. Türkmenistan o ýöne ýere o taşlap git bolmaýar, ol nämäniň daşyna çykýar, ahlagyň daşyna çykýar. Şonuň üçin o edilmeliligi üçin edýäs. Ine iň esasy näme? O ondan soň ýene bir zat aýdaly aýdyň. Ine soňky 2 ýylda gaty kän zat üýtgetdi. Gaty kän zat üýtgedi. Yani 150 ýyldan 130 ýyldan bäri o türkmeniň jemgyýetinde edilmedik zatlaryň hemmejesi 2 ýylyň içinde edilip o çykyldy. O köp zat üýtgedi, köp adamlar üýtgedi, o jemgyýetiň düşünjesi üýtgedi. Hatta biz hem üýtgedik we üýtgeýäs. Yani ösüş nemesinde. Sebäbi biz hem asmandan düşmedi yani netijede, doğru dälmi? O jemgyýet hem asmandan düşmedi. Diýmek bular o şu ýoldan geçmeli bir-birden. O şu wagtda çelli geçilmedi. Ine misal üçin o köpçüliklerin ine Gurbanulla da söýülen ýeri ýokdu da 2 ýyl bundan öňe çelli. O Gurbanulla söýüp bolýanlygyny gördüler. Diýmek demokratiýa gurulmaly diýip o aýdyldy. Onam aýdyp bolýan eken. O aýdyp bolýan bolsa diýmek gurban bolýan bolmaly. O döwlet ýok diýildi, ýüze çykdy şo problema. Yani döwletiň ýokdugy ortağa çykdy. Onda diýmek o döwlet gurulmaly diýip pikir ortağa atyldy döwletiň ýoklugynyň netijesinde. Diýmek bu pikir ortağa atylýan bolsa o gurulman bolýan eken diýdi we gurulmamdyr. O döwlet gurulýar diýende ol näme däldir? O ata-babalarymyzyň bir gecede o garaýlara hüjüm edip kılıçla basıp alıp erteri yerden daň atanmakdy. Ine siziň hanyňyz o pelança han diýip bundan soň şonu ýaly diýip bir zat ýok aýna häzirki döwürde. Biz ýene-däm ine halk 16-njy asyra meňzeşdirýäs, dogry dälmi? Halkyň häzir Türkmenistandaky ýagdaýyna. O
16-njy asyrda ýaşaýan bolmagyna seretmezden o bir saýlaw meselesi, bir şu döwlet gurulmaly, döwleti gurýarlar, ine şular gurýar, o kim gurýar diýilen soralara çel jogap berip, ýani öňünden aýdyp, ýani bir açaçanlyk meselesi bar şu taýda. Ine guruju hökümetiň üstüne düşýär, ýani bizim üstümüze yüklenen bir mesele, onu biz şu zat edildi we medemizok, şu zat edilmeli diýip aýtdylar. Ýa bizem şu zady edýäs, eden wagtdan köp zat öwrenýäs. Olan bizim üçin bir neme artykmaç neme peýda. Özümüz üçin bir peýda gazanýas. Ve şonuň ýaly dip pikir edýän men aýdym. Yani bir vatan var, toprak var, ady var, o taýda da bir millet bar, ýitip barýan millet var ýöne. Döwlet ýok, hökümet ýok, kanun ýok, ykdysadyýet ýok. Ýöne vatan var, toprak var, bir ýitip barýan millet var. Indi şu zat düzeltmek üçin näme zat etmeli bolsa edersiňiz, dogry dälmi? Kim bolsa da. Bilýän bolsaň etmek mejburiýetindesin. Eger bilmeýän bolsaň, iň azyndan bilýänlere päskelçilik bermersiň. Gaýtam kömek berjek bolarsyň elinden gelýän näme. Yok, kimin o päskelçilik däl. Bilmeýän bolsaň öwrenjek bolarsyň. Öwrenjek bolmak peýda bolýar o gaýtam. O has bol. Vatandaş dostal öwrenmek erwet zat däl. Ine köp adam belki alınýandyr. Öwren diýen wagt alınýandyr. Öwren diýen sözden oňat bir söz ýokdur. Öwren diýmek iň gowy sözleriň biri menimçe. O erwetlik ziyan görmeýäňiz siz. Şol nämede hiç hili ziyan görmeýäňiz. Öwrenmekden ziyan görmeýäňiz. Yine yankı näme nämeýdi? Ine döwlet Türkmenistan näme üçin döwlet ýok diýse, watandaşlaryna ýöneköy özüniň döwletiň etmeli işleri var. Aslında yankı makro sereden atın 3 sanat ýalňyşmasam işi bolmaly döwletiň. Ya da wezipesi bolmaly döwletiň. Yankı döwlet diýende de parlament, ondan soň goşun, sud, hökümet çolaryň bir ara gelen bir sistemasy diýil döwletiň nämesi. Ya da döwlet organlary diýil şolara. Ine şolaryň etmeli işi var. Şol işleren biz ekrandan talap ettik. Talap ettik diýsek ýalňyş olmaz. Biz talap ettik şol işleri. Döwlet bolýan bolsa şolaryň hatdyň bolmanda birine dik görkezdim. Indi hemme nämeni göz öňüne tutup aýdanda da bardy. Eline pasport bilen üçin etmeli diýildi. Sebäbi döwlet pasport bilen näme üçin üçin etmeli? Döwletden sen pasportyňa gidip haýyş etmeli ýa-da berermike bermezmike diýen düşünje ýok, ýalňyşdyr. Pasport sen hakyň. Sende bolmaly şo zat. Bolmaly zat. Bir bermerin diýip aýdyp bilmeýän pasport senkidir. Özem dogulun günüň 18 ýaşaýan şol haka eýe bolýan. 18 ýaşadyňam sen şol haka eýe bolýan. Şol pasporty sana beräýmeli. Sen gidýän pasporty soraýan, men pasportumy ber diýen, olam berýär garşy tarap. Şoň üçin döwlet ol. Bolmasa döwlet olup bilmeýän. Döwletiň manasy hem şol. Ine ýöneköy zat et aljak bolýan, ýani kassaba baryp et soraýan, ol berer bermez öz işi. Et on eti, satýan eti. Ýa-da beýlek önüm. Ýöne döwletde oňaly bir näme ýok. Sen gidýän döwlet sen ine kemine digine tasdiklayan, başına çıkanda da tasdiklayan bir şahadatnama, pasport diýilýär. Ine şonu kemine beräýmeli, sebäbi kemine şonu soradı. Soraly üçin, talap etdi, sorak geldi. Beräýmeli. Indi oňa da ykdysady tarapdan güýji ýeten ok diýeli. Türkmenistanyň bu bardy geldi ykdysady tarapdan güýji ýeten ok. Ykdysady tarapdan diýende de aýdaly ýeterli kadry ýok şol pasport bilen üçin edip biljek ýa-da beýleki ser işleri ýok bolan ýagdaýynda da o pulu vatandaşyň özünden alyp biler. Kaýsyň berjek däläzi pasportyň çykdyjysy, aýdaly bir pasportyň çykdyjysy iň gymmat ýagdaýlarda daşyndan işçi getirip işleden ýagdaýynda we ýanky ýasap şonu kargo samolyoty bilen däl de istirbiter bilen getirip giden ýagdaýynda da daşary ýurtlara şo pasportlary şoň iň uly çykdyjysy $100 geçmez. Kaýsyň size ben 5 ýyllyk pasport berýän diýse $100 berjekler. Dogry dälmi? Yani $100 pasportuny berýär, ýöne çykdyjylary var. Döwlet hem şu gün şol çykdyjylary göterip bilen, şoň üçin çykdyjyň $100 diýse.
O döwlet pasportuňyzy size muhtaň aryp bermeli diýen ýeri ýok. Ýöne hökmany suratda beräýmeli diýen ýeri bar. Döwlet bolýan bolsa. Sebäbi näme üçin mut haçan aryp berýär? Haçanda siziň salgytlaryňyzyň içinde pasport için göz öňünde tutulan salgyt meçberiniz bar bolsa döwlet pasportuňyzy mut çykaryp berer. Ýöne salgytyň içinde ýok men şoň üçin salgyt toplajak däl şol salgyt aljak pulumy halkyň özüne äli olan ýany bolsa olansyn ýöne maňa aljagy adam bersin pulu diýen bolsa onda näme dersiň puluny tölersiň. Ol ýene bu zatlar hem tertibimiziň kanunçylyk bilen değişli zatlar. Kanunymyzda näle bolsa, salgyt kanunlaryň näle bolsa ine şoň ýalyk ýöne hökmany suratda beräýme. Ine näme üçin etip bilen ok sebäbi şu taýda döwlet akly ýok. Guruluş ýok. Bu gaty zat aslında o ýa-da bolmamagy näme diýip ýa-da olar güýçsüz diýip pikir etmem o gaty zat jemgyýet üçin sebäbi jemgyýet häzir bizim iýza galan wagtymyzy seredip görseňiz watandaşlar onun öwezinde bolmaly bir zat. Eger dünýäde ýaşajak bolsak, ýok Marsa gitjek diýsek, onda isad etmek gerek däl. Marsa ilkinji bolup barsan, iň akyllysi sen bolýan, iň baý sen bolýan. Ýöne dünýäde beýnazatda hemme döwletler, hemme jemgyýetler öz arasynda ýaryş içindedir. Aýdym umuman bir pikir düşünje bolandyr diýip umyt edýäs. Öňem gurrun edipdik ýöne şu wagtda o izgiderle gaýtalap, käbir nemeler gaýtalap, o düşündürüş işlerini neme ders alyp barar. Soň her 6-njy gün, her 6-njy gün o Türkiýe saady bilen 9-da. O hökmen suratda nemedin, hatta biz nemänem görkezdik, ýene täzeden görkezers. O kadr meselesinde ýine şu esasy o gerekli birinji nowatda durýan adamlaryň hünerlerine, yani hünerler diýeýin, o birinji nowatda durýan hünerleri sanap geçipdik. Ýene şolary ýene täzeden o ekrana da getirjek bolars. Şoňa görä bir hereket bolmaly hökmen suratda. Hem kimden bilýän, o bilmeýän adamlardan. Ýurdun içine barandan soň eýýäm ikinji derejeli bolýaňyz, o wagtdaçely köp meseleler, o kemçilikler tamamlanan bolmaly. Tamamlanandan soň siz eýýäm ikinji nowatda ýa-da bir iş çökmünde gelýäňiz. Şonuň ýaly mesele aýdym. Şu hemen ama aydık geçer yine vatandaşlar daşında studentler vardır. Dünyanın dürlü yerlerinde okuyan studentler vardır. Yine şolaram yankı öýüşlerinize oğuta ýarlanın diýjek bolýan. Berilen kitapları okan, sebämenni okuw tarýan, soň işe başladym, soň beýnansakda şol döwür okap bilmendirin ýa-da gaçyran ýerlerim bolup, bir işe başlan soň şol okuwdaky kitaplarymı täzelden tapyp okamaly ýerlerim boldy. Berde işdeýem hiç kim sana 5'lik ýa-da 3'lük goýan ok. Ýalňyşlygy kabul eden ok. Ýalňyşlygy kabul eden ok. Borlaýdy geçip bolan ok. 3'lük alsam geçen, 4'lük alsam geçen diýilen ýeri ýok. İş dünýäsinde bir ýalňyşdyr, şoňam ýalňyşyňam çıktıcısı diýeňden. Ine şo zatlar vardır. Ýöne okuwda şolar gatlygy öwredilýän eken, ýöne okan wagtyň studentler belki şu gün bilýän dälsiňiz, okan öwredilýän materiallaryň näme gymmatly zatlygyny. Ýöne ere okudylan, o indi belki Russiýa diýdi, Ukraina o taraplara bilemiz ok. Ýöne Türkiýede iň azyndan şu materiallary o bilim sistemasynyň özü hakynda aýdymok, men häzir sistema belki has o sistemalar vardır diýip biljek. Ýöne materiallar vardır, şu materiallar, kitaplar vardır. O taýda yani bahasına yetip bolmajak bilgiler vardır sizin için. Yani şu zatlaram hökmen suratda edilmeli işler. Ol pikir etmeň men diňe özüm için okayan ýok. Siz şol okap bilimiňizi şol yani go bilim alyp bilseňiz hökmen suratda siz oň peýdasy maşgalaňyza, owaňyza, şäheriňize bolar, döwletiňize bolar, watanyňyza bolar. Şo derece täsir edip bilýäňiz. Bu zatlar hökmen suratda bolaýmaly. Ýene ýa kommentariýalar aýdaýyn, vatandaşlar kommentariýalaryň hemmesine däl ýöne ekrana çykýan kommentariýalar ýa-da
en azından yine bizim gözümüze eğleyen komentaryalar vardır. Yine şu komentaryalar hakikaten hem içinde bir düşünce ya da içinde şu tayda bir akıl görenimiz için şoları okuyas ya da ekranda şoları ekrana orta alıp çekeleşeceğiz diyeyinde. O ve o tayda esas mesele düşünce ya da akıl olmak şu komentaryaların içinde ben düşündürüp bilendim deyip ümit ediyen. Ol bize karşı olup biler ya da bize biz tarafta olup biler tapağı yok. Yani akıl ya da düşünce olan olsa şoňa hormatymyz soňsuzdur ona maýdaýyn. O zat hökmen suratda bolaýmaly şolar okalýandyr, şolar tartışylýandyr. Ýöne gynansak da ekrana gelen komentaryaň sany gata az. Ekrana diýenim şol saýlanyp çykýan komentaryalar gata az sebäbi ýani pikirlendirýän bir soralar ya da pikirlendirýän bir komentaryalar ýok diýsegem bolýar. Az, gata az. Ine şu zatlar hem köpeltmeli bir taraftan. Kapta Ova kemine mene bir soru sorapdyr, ýöne ýalňyş soru, onu ekrana getirmeýi isleýän. Aýdym. Neme diýär-de, sana sorapdyr ýöne. Şu wagtda diýär dünýäde kapitalistik ykdysadyýaty gurujusy Adam Smith diýär. Adam Smith men okudum, ýöne Adam Smith kapitalist däldir. Şondan başka bank sistemasy ýa-da ykdysady sistema hiç bir üniversitetde okudulanok diýär, başgaça okap gör diýär. Adam Smith okudulanok meniň pikirimçe. yok kemine sözüňi böleýin. Adam Smith ýani sosiologiyada köp nämediler ol. O bizde geçe bize onu ykdysady manyda göremzok. Yani onun yazan kitapları hem bar. Onun yazan kitapları düýünden başgaçadyr. Kitapları ýöne ykdysadyýetde ýalňyşmasam näme şu Wealth of Nations bilen Invisible Hand. Invisible Hand var, Wealth of Nations var o. Şol Esasy bilinýän kitaplar. kitaplarında ykdysadyýety analiz edýär. İşleýiş sistemasyny analiz edýär. O kapitalizme Yani düşüncesi deyip Adam Smith'in nämesi yok. Yine misal üçün yine şuňaly edilmeli ya da ideologiya yok. ideologiya yok o. Nämesi däldir yani bir oňaly bir ideologiya yok. Adam Smith bar olan bir zady ykdysadyýetyň tertip düzgünlüğü ve cemiyetlerin öz arasındaky gatnaşyklardaky näme diýilýär choice Saýlawlarda. saylamak. Tercih sözü yok bizde. Hakları saylamak. Misal üçün Almanı nädip saýlaýar, çöregi nädip saýlaýar ya da şoňa baha kesende nädip kesýär bu jemgyýet. Ine şo soraglary berýär we şo soraglary öwrenýän bir ykdysadyýetçi diýeýinmi? Onun bir disiplinam yoktur. Disiplinasy mı diýeli? Yok. Ondan has köp Keynes var. Yani şolara manipülasyon etmeli diyen bir şahs Keynes. Yani ykdysadyýetde menem Adam Smith'ken bir okamak sebäbi ykdysadyýetde köp ýerde geçýän däldir. Indi ykdysadyýetde de bir diňe ykdysadyýete giriş okadyk biz ýeňişleýin. Ýöne şo taýda referanslar ýeneler kitabyň berýän referanslaryna giden wagtyň çuňurlaýyn, giren wagtyň elbetde tarihda ýene-de soňam men birazcık tarih bilen gyzyklanamdan soň tarihde görýäs şol atlary ya da şolaň eden işlerini. Ýöne kapitalizm ya da komünizm olan nämesi ýokdur. Ýani kapitalizm ondan soň çykan bolmaly, ýalňyş mı? Ol döwür oňaly zatlar ýokdur. Ýöne men ine şu komünizm, sosializm, kapitalizm bu ol düşünjeleriň ulanyan ya da sömürýän nämeleri tarihde şoňaly adamlaryň ýani komentaryalarına ulanýarlar. Komentaryaları diýen başlaň o komentarya diýerýärlik bir zat dälse giden bir iş ýani research şolary makalalaryny diýin. Ine şolary ulanýarlar. Ine Adam Smith ine şoňaly diýipdir diýip kapitalizm şonu öňe sürüp biler. Ýöne kapitalizm bir ideologiýadyr. Kapitalizm ýani sosyalizmin yok yerinde bolup bilýän däldir. Mümkin däl.
Owa soňam neme Adam Smith bir klasikdir. Owa klasik ykdysadyetçi däm diýip bilmez belki ýani ykdysady bir nemeler ýazypdyr. O girip o kitaplaryny okan ine o etiň bahasy şunça bolupdyr, onuň bahasy şunça bolupdyr, onuň et berip bunu alypdyr, onuň bunu edipdir. O toprağı misal üçin ekin ekmeň ýerine haýwan mal gara saklamagy saýlapdyr. Şonuň ýazatlary ýazýar-da ol bir üýtgeçik bir neme orta atmaýar, ine Marx ýalak ýa-da Keynes ýalak. Marx diýipdir, ine bütün o işçiler deň bolmaly. ýa-da bütün adamlar deň bolmaly diýipdir. Şonu ýaly bir zat orta atypdyr şonu. Adam Smith onuň ýaly bir zat orta atmandyr. Üýtgeçik orta atan zady, ýani şol bütün bahalar nädip emele gelýär diýen bir soraw döreýär onuň kellesinde. Kitaplarynda okasaň şonu ýazat çykýar. Onuň netijesinde bahalar döre diýen zat görünmeýän bir el diýip orta atýar. Invisible hand diýen aýdan nemesi. Şonuň bir artykmaş tarap şol Adam Smith'i o görünmeýän el nemesi boýunça tanalýandyr esasan. O soň aýdyň ýene-de şu taýda bir o üýtgeçik bir neme bar. Edil bir üýtgeçik däl ýöne jogap berilmäne deger ýa-da orta almany deger. O täze Türkmenistanda ýalakalar bolmaly däl jezalandyrylmaly diýip bir Resul diýen bir illeşmez ýazýar. Resul o indi biz hemişe elmide ama bir zadyň bir ýalňyşlygyň netijesini el alýasda. Türkmen jemgyýeti şonuň ýaly. Biz şu taýda o ýalakalar bolmaly däl diýäs, okey bolmaly däl. Ýöne ýalakalar näme üçin bar diýen soramjok. O ýalakalaryň näme üçin bardygyny bilsek, ondan soň o jezalandyrylyp ýa jezalandyrmany o ýetmänkä şonuň öňüne alyp bolýar-da. Ine ýalakalar hünäriň bolmasa ýalaka bolmaly bolýar. Elinden hünär iş gelmeýän bolsa, bilimiň ýok bolsa, sowadyň ýok bolsa, ýa-da ýarym sowatly bolsaň, ýalaka bolmaly bolýan. Ine Türkmenistanda o ýalakalaryň bolmaly däl diýip o aýdýanyna goşulýan, o bolmaly däligi üçin hem o eğitim, bilim nemesini östürmeli. Esasy ýatyrmy, maýa goýumy, investisiýany şonuň üstünden etmeli. Şonuň ýaly bir tekniçiski bir ýalňyş diýip düşünýän aýdyň bul gatykän barda misaly bir problemalara ýani bir problemanyň netijesine eser edýärler. Ýalakalaryň bolmagy bir problemanyň netijesidir. Olam näme? Sowatsyzlyk, bilimsizlikdir. Hünersizlik. Ine şonuň ýaly. Cezalandırmak meselesinde de onu cezalandırmak mümkün değil. Ol bir aslında söz azatlığı diyen olsa biz bir adam yalakalık edecek olsa birine onu ne edip saklayıp bileceksin? Kadağını edip bilmersin. Yöne yalakalığı çözyen zat yankı keminen aydan zadı. Her bir adam özüne nama bar olsa işläp biljeğine, ýaşap biljeğine, hiç kime mäteş däl ýagdaýa ynama bar bolsa, ol adam hiç haçan ýalakalyk etmez. Yani şu günkü ýagdaýda da Türkmenistanyň içinde aýdar men ine özüm öz günüm görön, ýöne men beýdip ýalakalyk edip işlemän diýip işden çykyp biler we men şo müňlerçe adam şoň ýaly iş taşlan adam bardyr diýip inanýam. Ol indi ol adamlara nädip ýetişdirýän, ol adamlara ýanky bilim sistemasy ýa-da ine yerli hökümetler diýdik. Yerli hökümetleriň birinji wezipesidir şu taýdaky kär hünärine üpçin etmek adamlaryna. O diňe sebäbi şonu edip bilmese yerli hökümet, ol yerli hökümet hem işläp bilmeýär. Özüne işçi tapmaz, özünde işlejek işçi tapmaz. Ýöne yerli hökümetiň öz territoriýasyna jogapkär bölegine östürmek maksatnamasy bar onuň. Yani şonu etmese onu aýrýarlar göne. Halk aýrýar, yani şu taýdaky ýaşaýan ýyla aýrýar onu. Indi şonu etmek üçin hökman bulary kärli, hünärli etmeli bolýar. Onuň üçin hem elinden gelen eder. Aýdyň ýene-de bir soraw bar, şoňa meňzeşirek. Ýöne jogap berilmeli hökman suratda. Ýurtda paraforluk hakynda bir planyňyz barmy diýip sorapdyr Watan ol diýen ýyldaşymyz ýene. Ben jogap bereyim mi? Sen berä ýa.
Paraxorluğu berde diňe paraxorluk diýip geçmäli, korrupsiýa diýeli. Onun içinde paraxorluk var, ondan soň maşinistwa var, ondan soň liýakatsızlyk diýilýär. Ol var, soň näme var? Nepotizm näme bolýar? Tire para, Nepotizm tanış paraz diýilýär. adam saylamak diýeli ona. O. Wezipä bellenen wagtda öz adamyny goýmak ýa-da özüňe ýakyn adam goýmak. Yine bu zatlaryň hemmesi hem korrupsiýanyň içine girýändir. Kän görnüşi var indi ben hemmesini sanap biljekler. Yine şu zatlaryň hemmesi korrupsiýanyň içine girýär we Türkmenistanda näme üçindir korrupsiýa garşy göreş diýsen paraxorluk dengelýändir. Yine ünsürip görýäňizmi? Onu ýöriýet diýerler. Diňe şu paraxorlukdan ibaret mukady we şonu nädip çözüp bolýar? Bolýa gelen indi paraxorlugy çözmek meselesine geleli. Paraxorlugy ceza bilen çözsen aýdaly para alanyň elini kesilýär diýip kanun çıkarılsa, $1000 para alýan olsa, soň eli kesilýän üçin $5000 para alyp başlar. Sebäbi bu da bazar ykdysadyýatynyň kanunudur. Risk köpeldikçe gazancam köpelýärmelidir. Bunu üýtkedip bilmeýäňiz. Risk az, ýöne gazanç köp diýip hiç kim aýdyp bilmeýär. Gazancın köplügi ikisiniň ýanky correlation näme diýilýär ama? Ara bağlanşy. Ha, şol ikisi hemişe poложительныйdyr. Plusdur ýani. Indi şoň üçin paraxorlugy çözmek üçin onu yine hususy ýeçilik kategori edip çözýär şonu. Yine şu soraw kim berdi adyny ýadyma Watanoğlu. Watanoğlu yine sen bir öz iş ýeriň var, sen aýdaly aýakgaby öndürýän ve sana şu taýda bir sana şonu dizayn edýän dizayner gerek. Sen garyndaşyň hem sana elle işlejek bolýar, o dizayner der. Sen şonu iş alarmy? İş almarsın. Pul berýär sana. Men sana pul berýän, meni iş al diýär. Ýöne sana dizayn gerek we iş ýerem sen özüňkü gazansaň hem senki aýlyk alamok da sen. O aýakgaby öndürip bilseň, o gazanýan, erwe döndürseň satyp bilmeýän. Näçe berse de sen şonu işe almaýan. Hususy ýeçilikde yani açık bazar diýen sistemamyzda hiç kili paraxorluk bolup bilýän däldir. Tamam, konkurensiýa getirýän. Döwlet nämesinde paraxorlugy aýyrmak üçin hem şota konkurensiýa getirýän hökmany suratda. Soňam ýene bir paraxorlugy aýyrýan bir näme bardyr, olam şeffaflyk, açyklyk. Hemme zat göze görünüp durmaly. Ähli işler göze görünmeli. İstendik bir adamı, şonu edip bolýar da, istendik bir adamı tutup öýündäki ýanky maşyny, jaýy, beýlekisi iýip içýän ýa-da gezelenje diýen ýerleri şolaň hemmesini hasaplap bolýar. Soň seretden o hasaplan zadyňa $5000, adamyň alýan aýlygam $10 bolsa, onu näde edipdir diýen soraw çykýar, soňam barlanyp başlaýar şol adam. O barlaw şoň ýaly bolýar, açyklıkdan gelýändir. Ona bir karatelini organ goýup ýa-da kanunyň esasynda näme şuňaly kanun bolup çözüp bolýan däldir, diňe reforma bilen çözülýändir. Paraxorluk bar bolsa sistema ýalňyşdyr. Sistema şonu üpçün edýändir, şoň üçin paraxorluk bardyr. Paraxorluk näme ýalyk bir zatdyr ol. Ýanky rak keseli bardyr. Mawa. Öz-özüni ýok edýär-de. Öz-özüni ýok edýär. Aslında şol yine para alýan adam näle alar? $1000 işe girmek üçin para alýandyr, dollar alýandyr, ol dollaram sen sistemaň başyna çykýandyr. Dollar nelegal dollar bolýar. Näme bolýar? Bir döwletiň iň gerekli nämesi rezerw pulu dollardyr. O pul hem sen şol rezerw döwletiň içinden çekip alýan, döwlet baýarmy, kiçelermi? Kiçeler, döwlet kiçelse içindäki ýaşaýjylar kiçelermi, kiçeler. Ol adama da geler o tolkun, ýöne biraz giç geler. Soň çağalary mysal üçin iýmene bir zat tapmaz. Yine paraxorlugyň netijesinde. Ona düşünen yerler var, düşünen devletlerde ol kanunlar ya da şoň üçin hiç kili bir çıktaýjy edenoklar, ine Ýewropa devletlerinde para berjek bolsaň almazlar, sebäbi düşünýärler ol rak keselligini ve özü öz jemgyýetiniň bir rak öýjügi bolmak islemez şol adam. Korrupsiýa diýmek nämesem, kor diýmek sözüni bilýänsiňiz. Kor diýmek ýani umumy, ähli, kor, esasy diýmek. Rumper ýalňyşmasam ýok etmek, yıkmak, veyran etmek yine. Umumu veyran etmek demektir. Korrupsiýa nämesine
açıklamasına seyretseniz yanlışmasam Grek sözü olmalı. Yani kadim Grek sözü ya da Latince ya Latin mi? Latin bilen Grek ikisi gaty meňzeş, barbyr o Hemen Rim'iň belli bir böleginde Latinler hem uly rol oýnapdyr. Grek olmalı, kadim Grek olmalı. Sebäbi korrumpe o birazcık olar kanunçuluk, siyasi näme olan için çalar çıkarıp bilýän ýa zatları. Tutaydan çykýan tarihte seretsen. Yine son ýaly vatandaşlar o meselelerde ýöne şu günkü korrupsiýany Türkmenistanyň için aslında hem maýdan ýene şol elbet düzeltmek kyn diýerler. O gaty aňsat, indi men belki ýalňyş ýanylyp bilerim ýöne men üçin ol mesele gaty aňsat mesele. Mehanizm. Çözülen mehanizm o çözülen döwletlere seredip görüň 1 ýylyň içinde 6 aýyň içinde çözýärler korrupsiýany. İsleg bar bolsa şoňa we düşünýän bolsalar problemaň nämedigine esasyna köküne düşünýän bolsa gönü 1 ýyl, 2 ýylda, 6 aýda çözüp bilýärler. Näme olar? Türkiýedäki şol Türkiýanyň korrupsiýa nämesinde ýöne berde paraxorluk del korrupsiýaň ösen döwrü boldy. Maşenstvo meselesinde. Şonu gönü 6 aýyň içinde çözdüler. Gönü 6 aýyň içinde 2 ya da 3 adam bolup aslında nämesem 1 adam, ýa-ni inisiatiwa 1 adamdan gelýär. 1 adam Türkiýe 70 milyonyň üstünde şol wagt ýalňyşmasam. Şol nämedäki ine korrupsiýany gönü 6 aýyň içinde çözüp bilýär. Yani şu derece aňsat bir mesele aslında. Yine Türkmenlerin şu taýda işläp ýörülýän korrupsiýadyr. Aslında. Salgyt tölemä. Kaçak işleýärler ine kaçak. Şol ine şol Türkiýede korrupsiýa düzeldilen wagty bir sistemany reform edendirler. Ya da täzelden gurandyrlar. Şoň üçin düzeldi. Eger şol täzelden gurman öňkü bar bolan sistemasyny düzeltjek bolsa düzeldip bilmeýän, öňkü bar bolan sistemany dolu ýok edýärler. Ýok edýär diýenim tanamaýarlar. Oň ýaly sistema ýok diýerler. Elbette bir başlangyçda birazcık ýanky aýdaly ukol eden wagtyň agyrýandyr başlangyçda. Sebäbi ýöne soňu bilen gowulýandyr. Ol reformada edil şol ukol ýalydyr. Başlangyçda birazcık jemgyýeti sarsdyrýar. Ýöne soňu bilen inen näçe ýyldan bäri ynamly bir sistema bilen üçin edip gelýändir. Şonu edip bilmenin sebäbi öňkü bar bolan sistemany düzeltmek däl-däl, şonu aýyrýarlar, bir günde aýyrýarlar. Hayran galarsınız o sistemada kiçi sistema değil. Onu men hemmesini açık aydamak sebäbi özüňiz men isteyen vatandaşlar internetten açıp ya da kitapxana gidip şu zatları okan öwrenin diýip. Hasam men gaçyran ýerlerim bilen bilelikde öwrenip bilersiňiz we giňişleýin. Şoň üçin şol sistema, ýöne o sistema gatyly sistema we şonu bir günde göni ýok diýerler. Oňa sistema ýok diýerler. Durdurýarlar şol sistemany. Täzelden baştan noldan başlap soňuna çen täzelden sistemany ýazýarlar, mehanizmi ýazýarlar we işletip başlaýarlar. Ve netijesini hem görýäňiz ine özüňiz görüp ýörsiňiz da netijesini aýtmam gerekler. Şoň ýaly. Aýdyň biz şu taýda tamamlap bereli. Kimin hemen bolmasyn. Benim galamym düşdi. Yine şonuň ýaly ildeşler. Hem siz hem öwrenersiňiz, düşünersiňiz, hem biz hem bilmeýän zatlarymyzy siziň sorawlaryňyz arkaly o pikirlenip barlarsy ýöne ýa-ni aýdyň aýtýaly o internet bar. Soňam o şu kitabyň güýjüni o duymak isleýän diýen bolsaňyz İstanbulda ýaşaýanlar ýa Türkiýede ýaşaýanlar gowy bilýän üçin millet kütüphaneleri diýip ullakan kitapxanalar bolýandyr. İstanbul'da iň ulusy var. O 4 milyon kitap barmış içinde. Aydın. Gaty ulu kitapxana bolmaly. 4 milyon Türkmenistanyň halkyça kitap bar o taýda. Ine şonuň ýaly ýerlere gidip bir görüň. Ýani diňe kitaplaryň adyny okap çyksaňyz hem gaty üýtgärsiňiz ine. Kitabyň içini açyp okamaňyza o geregem ýok diýip aýdan şo. Ýok. Ine şo wagtyga näme bellek geçdiňde. Vatandaşlar şu kitapxana gitmek yine özüňiz eger bir restorana ya da yine bir ýere gidip bilýän bolsaňyz diýmek kitapxanada gidip bilýäňiz we hiç hili gorkunç zat ýok kitapxanalarda. Çotak gidenleriň 90%-i men unanýan şu taýda hukman soratda bir sany kitap alyp okarsynız. Howasy ütgeşik o. Hakyky indi senden äli öyle bilemok. Mene şu kitapxanaýa alyp ýerlere, laboratoriýalara giren wagtym şu taýda bir hili bilimiň
howasy ýalyp bir näme bar. Ullakan bir akylyň içinde ýalyp özümi näme diýen duýýan. Kitaphanada Ha, edil şoň ýaly ullakan beýniň içine giren ýaly bolýan hawa. we hökman bir kitap alyp okap başlaýan. Ol gyzyklanýan, gyzyklanmaýan meseleň däl. Elbetde käbir zatlary araşdyrýan bolsaň onda hökman bir belli bölümlere gidersiň, ol nämeden informationdan sorarsyň, şoň ýaly çeşmeler gerek bana diýip ýöne. Yok, men ýöne bir kitaphana gideýin. Benim bazılar günü işim yok, kıyınca almak için kitaphana gitseniz. Hukman suratda birinciden özünüz için bir täsin kitaplar, täsin dünýäleri keşfedersiniz şu taýda ve hayran kalarsınız. Hawa. Aýdyň ine men öz nämämi gürrüň bereýin. Birinji gezek üniversitede baran wagtym o kitaphana bar diýdiler. Kitaphana gitmeli diýdiler. Soň menem o gidip gördüm, gyzyklandym. Diňe içinde gezdim de kitaplaryň adyny okuýardym diňe. Aýlanyp öwrülip gezip soň ine peýdasyny aýdyp bereýin, ýa kitaplaryň adyny okumam. O diýmek şunuň ýaly meseleler bar eken diýen sorag dörýärdi. Sähä şu kitaplaryň adynda täze pikirlenip biljeň o meseleleriň adlaryny görüp bilýän. Ine iň uly şonuň üçin aýtdym, ýa iň azyndan şu kitaplaryň adlaryny okap çyksaňyz gezip 3-4 saat içinde. O şolum size gaty uly goşant goşýapdyr. Ondan soň içini açyp okap başlarsınız. Muğuttur. O kitaphanalara girip içinde oturup okumak muğuttur. Çaýam bar, totaýda çaýam mut bolmaly, ýalňyşmasam. Onu bilemok, o çay muhtem bolman biler. Onda käwap Üýtgeýän bolmaly, ol nemeden kitaphananyň işletmegine bagly da, işletme hem ine hususy bolýar bu taýda aýdyň, ona aýdyp geçeli hökümetiniňki ýa döwletiňki diýip bir zat ýok. Belediýe nemesine bagly bolsa belki o muhtediýändir çaýy. Ine şonuň ýaly aýdyň, onda biz şu taýda utaraly. Sonra olanlar bar bolsa indi öňümüzdäki hep de goýsunlar, bir soraga jogap bermek 10-15 minut alýar. Onu häzir ine Halif diýen bir ýyldaşymyz sorapdyr da, onu indiki näme goýaly, indiki çykyşda da ýene täzeden soraýsyn. Bolýar onda aýdyň. Bizim hem işimiz var arkadaşlar. Planımıza 1 saat, yani 1 saatı geçeydi bekleyen. 2 saata gelýär. Böyle şu taýda hoşlaşa, sonda sağ olun vatandaşlar, kemine sağ ol. Aha, bolýar, aýdyň, sağ ol. Iýleşler, sağ olun size de. Giýjäňiz rahat olsun.